Essalamu aleýkum hormatly ildeşler we watandaşlar. Efire garaşyp oturypsylarmy ýa? Girenden eýýäm adam sanymyz köpelip gitdi. Salam jomlar. Aleýkim salam. Ha, hoş geldiňiz watandaşlar. Kany girip girer girmez efirleri paýlaşaly. Aleýkim aleýkim. Dogi. E, iyi yayınlar. E aslında bir gireceğim emezdim dana bir gireyim dedim. TikTok'a giresen, o bir yaşlar göresen, telefonları açıp göresen biri oyuna oturan boladı. Biri cezaly ýaýyna çagyran bolady. Bizleriň ýurdumyzda bar-a hakykatdanam problema ýok tek bar-a hiç kimiň umrunda hem emes. Nime bolup oturan, nime kalyp oturan. Ýurdumyz elden gidip duran ýaşlaryň türkmenleriň hiç umrunda hem emes bar-a. Sanki ýurt biz diňe bir maňa gerek aktiwny gatnaşyp ýörýän adamlara gerek. Hä watandaşlar? Geliň kana, geliň kana. Efiri hem paýlaşaly watandaşlar. Ýarym saat, bir saat bir gürrüňdeşlik edeli. Näme täzelikler, näme habarlar? Aleýkim, aleýkim watandaşlar. Hoş geldiňiz. Ýurt diňe bar, diňe şu Berdimuhamedowlara berlen ýaly-da. Diňe şolara gerek. Ýurduň puly, ýurduň baýlygy. Hiç halk halkdan, milletden habary ýok. Ýurdumyz gül ýalymyş diýse-de bolýar. Aleýkim, aleýkim. Hoş geldiňiz watandaşlar. Ýurt diňe bizlere gerekdä. Watandaşlar. Owaýna apa, hoş geldiňiz, hoş geldiňiz. Efiri paýlaşaly watandaşlar. Düýn-ä bir haýyş etdik, watandaşlar indi bolýa kömek edenem edildi. Bir çelenç çekeli diýdik. Olam bir ýok. Bizleriň halk birazjyk bir birazjygam dä slişkom passiwny bar-a. He, aleýkim aleýkim salam. Meryem apa efirde oturanmy? Otymy hemmemiz görüşmek zorundaýys. Ama ine şuny tek zat bar. Hawa bir habar göreyim может bir tazalyklar bardyr dep TikToka giresen. Şu owa türkmenler ýaş kyzlarymyz bar. Owa ýaşy 35 40-a baranlar bar. O TikTokda bolar bolmaz zat çykaryp oturadylar bar. Hemmämize geremez znaçt. Ular owa keýp edip hezil edip ýörepdiler. Tiktokda aýlanyp. Şonuň üçin owa ularyň hiç umrunda emes. Ulara ýurt geremezem bara. Ýaşy 35 mi, biri dagy ýaşy 35 mi, 40 barmy demende. Owa bir erkek doganymyz bar. Jezaly ýaryşa oba bir poddežka beriň diýip, onam görýän. Utanýan diýsem bolýar-eý bara, utanýan-eý hakyky hakyky bara. Ýurdumyzda problema ýok ýaly-ow. Oturmaýanda kaçanaça kaçanaça. Aleýkim aleýkim. Meryem apa hoş geldiňiz. Allahu Ekber dedi. Allahu Ekber o. Normal dogan ýagdaýlar ýagşymy? Löpink. Barmy senem? Kany efiri efiri paýlaşaly watandaşlar. Indi dogry primerno bir güni bilen ýaşaýdylar ama menem bu ýola neme üçin çykdym men özüm üçin çykam ýok. Men şu çagalaryň gelejegi üçin çykdym. Siziň siziň hem çagalaryňyz bar. Şonuň Mastura üçin Beşiwa Türkmenistanda açylar ýol açylar niýet edip garaşyberiň açylar açylar ýene bir gün açylar. Ine o soragyňyzy täze Türkmenistan nime ýardymlaşma dernegini açypdyrlar ýörite samolýody bar diýýär barsaňyz göni uçuryp goýberýärler gidesiňiz bar gelýän bolsa. Ýok şu wagta çenli Azerkaraň halky Alo. bar ha. Alo. Alo. Salowmalikim. Hawa. Do aşakdaky ýeňňem dogry aýtýar men häzir gürrüň berip geçdim. Aýyň bir dekabryň on bäşinde nesip bolsa ýollar açylyp ugraýar. Bärde täze dernek açdylar hakyky şu ýerde ine. Şo dernegiň ýörite uçagy bar diýýär şu uçakda giden gider. Kaýyş Kaýyşdagda Kaýyşdagda. Dogan Dogan User kara daway oçur moçur gürleşeli-da geplep duran wagty bir girip näme etmeli bir bir birimizi bölmeli. Aýtsana. Men çykalaýyn onda. Bol onda sag bol. Bolýa bolýa gaty görme ýene şon ýaly bir alyp barmasak bolanok-da o bazara öwren ýaly bolýa-da. Samolýot gat neçesine barmyş? Ýok samolýot ýok. Prosta çarterny käwagt käwagt ölmeşegim ýaz çykar diýýär arasynda arasynda bir suw damdyrýar öljek öljege şo arasynda arasynda bir samolýot geler hany düýnki bolnoýlar gitdimika şolary ha gaýgy etýän men hany agyr ýatanlar gitmeli ekenler uçurmaly ekenler düýn agşam Selim Batyrow uçdy eýýäm o samolýodyň Gije gelýär saat birde gelýär gitýär birde. Ikide. Ýa bolýa şu çarterny reýs bolsada da o balnoýlarymyz bar pirmen ýarusyz kalanlar barda inwalidlarymyz bar gidip bilmez şolary hiç bolmasa şolary alyp gitda bolýa derine gaçypsyn nemşiden bolsaňam edipsen haça by da şo balnoýlary al gidagaý o balnoýlary bara. Haçan açan muny kitap pirmen ýalbarýa oturmaly ýollary açyň ýollary açyň. Aý näbilimda. E bilem ýok ondan habarym ýok. Nämeden? Ýok maksat diýo hastasyny iberdimi diýo. Ýok bilemiz ýok ondan habarymyz ýok. Hany üç sany şoň hastasy bardy. Bir gelneje bardy gözi tamamen kör bolup otyrdy. Ol bir adam bardy rakdy. Hany şony Ýagşy täze ýagşy. açylan täze dernegiň 500 sany işgäri bar eken. 500 kişi hersi 50 TL'den goşsa näçe pul bolýar şolara. Hany ugratsyn hany maksady göreli şony ugradýany bar bolsa. Maňa Merhaba Kerem Meryem arkadaşlar. apa daway şu e, duruň aly bir minut şu maksat şu dernegi başkasy bara şu çepekçileriň wapşi gürrüňini etmeli da bara. Ýok, bak. Yes. Ben her zaman dogrynyň arkasyndaýym. Her zaman dogryň arkasynda. Maksat, maksat diýýäňiz-ä. Maksat gitdi, işini taşlady, hassanyň ýanynda boldy, hassada wideo çek. Biz Maksatda gördük ony. Maksat gitdi hassanyň ýanynda ýaýyn açdy. O gün agşam gitdim hassanyň ýanyna. Tamam elimden gelen destegi berdim. Soňra wideo paýlaşdym. Hala destekler durmaýar. Sag bolsun bizim türkmenler. Bizim türkmenler gelip destek berýärler. Men hiç bir zaman türkmenlerimiň böyle agzybir boldugyny, men türkmenlerimiň hemmesiniň agzynyň bir boldugyny men burda gördüm. Her kes gitdi Onda IBAN-yny, agzybir men bolup nomer Merýem paýlaşdym. Agzybir bolup samolýotda şonam ugratmaly ekeniňiz. Bärde kesel Ýok, ol bolup gitmek istemedi. Bak, bak, bak. Bir tane abimiz gitmek istedi. Dogry, hastahana ödemelerini ýapdyk. Hemmimiz, hemmämiz elimizden gelen ýardamymyzy etdik. O gitmek istedi, uçak biletini her sene ýardam edildi, gitdi. Ama şu anki benim hastam, benim hastam Abadan gitmek istemiyor. Türkmenistana gitdigim zaman kimse bana ýardam etmez diýyor. Bilýor her şeyi. Orada benim arkamda durjak kimse ýok diýyor. Burada türkmenler bak, 5 kuruş kazanýor muyuz? Kazanýoruz. Türkmenistanda kazanamıyoruz bu kadar parayy. Kazanýor muyuz? Kazanýoruz. Bak, biz bärde bilýär biziň türkmenlerimiziň muňa ýardam etjegini. Maňa diýýär, maňa jaň, men jaňlaşyp durun. Allah razy bolsun diýýär, telefonym bir munt duranok diýýär. IBAN-ymy soraýar, her kes atýar diýýär. Her kim ýardam etýär, türkmenlerimiň jany sag bolsun. Ne özbegi, ne azerbaýjany, ne biri gelip bize bize ýardam etýär. Sadaja biziň Ýok, türkmenler. watandaşlaryň kömek etýän hemmesinem Alla razy bolsun ara. Dogrudan hem Alla razy bolsun. Hawa, näme diýsem men indi haý maksat maksadyň gürrüňini goýaly-da. Dogry aýtýan, Ýok, et, etsin maksadam pir maksadam elinden kötü bir gelenini däl. etsin Bak, türmende. maksadam erbet bir däl. Maksadam diňe gowynyň arkasynda. Maksadam ýardam etýär hassalarymyza. Aýny benim kibi. Bak, men bir hassany gördümmi, onuň ýerine o baýan ýa ben baýan boldugy üçin ýardam etmedim. Onuň ýerine erkek bak, ondan öňje bir erkek bardy. Erkege bile ben geldim ýardam etdim. Ony diýmeýärim, a bak, erkekler, biziň türkmen erkekler, biziň ýaýynlarymyza gelip bize künti jelep ýazýan wagtyňyz, ertiriňizi gaýgy ediň. Bu gün ýassyga kelläňizi goýarsyňyz, ýaryn siz-de hassa bolarsyňyz. Allah korusun, kimseň hassa bolmasyny istemem. Ama ola biler her kimiň başyna gelip biler. Şony az düşüniň. Her kimiň Biziň başynda türkmen bar, gelin-gyzlarymyza dogry. künti jelep. Bakyň Türkiýä gelip, biziň gelin-gyzlarymyza Türkiýede küntiçilik etmäne gerek ýok. Bak jigim, men iki ýerde işleýän. Men irden sekizde otelde, sagat iki, üç, haçan işim biter, giderin aýakgabyda çalyşýan. Agşam on, on bir, on ikä çenli aýakgabyda çalyşýan. Halalyndan gazanýan. Çagajyklarymy Gelneje, ugratýan bolýa ejem seň kakama. gepiňem böljek ine şu taýda biri ýazýa şu ýardamy diýo. E, aslynda bara Şonuň üçin aýtýan, Allah razy bolsun diýende watandaşlara. Şu kömek eden watandaşlarym 5 manat, 10 manat şu taýlara bir maşgalasyny eklemek üçin geldi. Dogry. Hiç kimde Näme artyk üçin zat şony, ýok. näme üçin şony watan, o, näme üçin şony hökümet eden ýok? Hökümet indi etmäne başlady. Bak, biz böyle ýaýynlar Aý, açdyk, ýaýynlarda indi paýlaşdyk. başlady. Hökümet Ölje, gördü. öldi, gut. Sanymyz azalan bolýa etsin ýöne Gerek bara ol Mergen dawno uje etmeli şony dawno. Geçen ýyl bir ýaşulymyz çykdy keselli zordan getirdi şony o kim ady o gyzy Umyda Umyda kömek etdi Umyda kömek etdi şony bir aýaly tutdular şol aýalyň öýünde pul berip aýlyk berip şony Umyda da ýene biri bar biri Umyda diýip Aýnen dogry Zerine. Ýa tam geçen senedir o geçen senedir. Sebäbi türkmenler tiktoga zada ýaňy düşünip başlada. Ýaňy girip başladylar, ýaňy bilip başlady türkmenlerimiz. Her kim bilen keseline kömek etýär Mergengül. Geçen ýyldan Ýöne bäri bu kömek bardyr. Geçen ýyl şo Umyda şo Umydaň ýanynda ýene iki sany erkek adam bir aýal tutdular, ýaşuly aýaly. Özem nätanyş aýal bir komnat daže kwartira tutdular şol adama derman däri bolnoý keseliniň hemme zadyny Umyda ödedi bar bolsa şo Umydany neme tanýar? Dursun, Dursoltan tanýar. Şol Dursoltanam kömek etdi şol ýaşula. Zordan öljek-öljekle ýola çykaryp goýberipdir türkler. Bak Şol türkmenler, adamy aýaga men size bir galdyryp zat aýdaýynmy? goýberdiler. Işe Türkmenistandan de bärik saldylar geljek seni. bolsaňyz, bak, Türkmenistana bärik geljek, bärik geçirenoklar Türkmenistandan. Geçirenoklar, posolstwanyň öňünde ýatýaňyz, bizi geçirenoklar diýip. E, bärik geçirensoň, sizi hiç kim zor bilen bärik geçirenok. Bärik geçeňiz soň, ýene yza gitmek üçin ýene posolstwanyň öňüne gidip ýatýaňyz. Men düşünemok. Hiç bir hiç kim Türkmenistanyň Aý, halkyny bärik zorla aý geçirmedi gelneje, jigim. gelneje zor bilen getirmedi diýip biz näme indi ýalbaryp gitmelimi ýalbaryp gelmelimi näme diýeňä başga ýurtlaryňky o spakoýny islendik wagtyň gitýäň islendik wagtyň gelýäň baryp posolstwanyň öňünde ýatma gerek däl Jigim onuň jan, üçin näme üçin bizler kesel kän. ýatmaly biz näme Bak üçin bak, spakoýny girip çykmaly Türkmenistanda däl kesel kän. Keselden gorkdugy Ýa üçin biziň başga döwletimizi ýurtlarda hem kesel kän ama ýollar açyk dur a nemşe etdiňä senem. Dogruda bir Hemme şey ýer demiyorum ama bütin Meryem dünýäni, apa bir mut çykyp bütin dursaňyz dünýäni neme girjek kim ala Yes. aý tamam bebek. çykyyorum ben zaten. Size ýok siz otura birden çykdy. Ýok indi bizler näme posolstwo konsulstwanyň öňüne baryp ýalbaryp oturmalymy bizleri alyp gidiň nämemiş zo zo Näli gürleýäň gelneje akly aklyňa sygar ýaly zat däl-eý bara. Ýaşyňa özüň bir ýere barypdyr-eý bu. Bagtyýar bir minut men gürläýin meň wagtym ýok işim bar şonda arasynda girip alýan welin ýaňky gelnejä jogap berjekdim. Gelmek üçin bir ýatýaňyz çykmak üçin bir ýatýaňyz diýýä. Biz näme üçin ýatmaly ýollar açyk bolmaly. Koronawirus ýokmy Türkmenistanda dolup aşyp ýatyr daşary ýurtda şonça adam ölen aga koronawirusdan dogry däl. Dogry zat dogry aýdalyň. Kimiň garyndaşy ölmedi? Hemmämiziňkäm öldi şu taýda. Dogan garyndaşlarymyz hemmämiziňkäm öldi şu taýda. Şu koronawirusdan. Ondan soň keselçilik bar diýip bärde ýalan gürläp oturma birinjiden. Ikinjiden hem men Türkmenistanyň raýaty. Dogrudan men kanun bozamak, bir jenaýat işlämak, islän wagtym gidip, islän wagtym geljek. Hökümet şuny maňa üpjün etmeli, hökümet bolýan bolsa. Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda men pasportyny çalyşyp bermeli, uzaldyp bermeli däl. Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda men Türkmenistanyň raýaty. Islendik ýerde azat hereket etmäne hakym bar meň. Dogry dälmi? Islän wagtym gitjek ýurdum, ene-atamy görjek, güler ýüzümi görjek, mährini alyp alyp gaýtjak şolaryň. Islän wagtym çykjak daşary ýurtlara gidip dem aljak, gitjek okeanda dem aljak, gitjek deňizde dem aljak, gitjek kölde, dagda, düzde dem aljak. Kim muňa müşahede edip bilýär? Hiç kim. Näme üçin? Gidip gelmek üçin ýalbaryp oturmalymy olara? Näme hökmediň nämesine geçdiler? Gelmek üçin ýalbarýaňyz, gitmek üçin ýalbarýaňyz. Biz näme üçin ýalbarmaly, how? Şuny diýjekdim, Bagtyýar aga sag boluň, bir çykaýyn men. Bolýa, bolýa, ýalkasyn dogry olar. Ýollardan primerni geçip duran wagty domlaryň üstüne ýazylan ýazyp durdyr, döwlet adam üçindir diýe. Şun ýalymy adam üçin bolmalymy? Ýalbaryp gezmelimi? Konsulstwaň öňünde sizi zorlap getiren ýok, zorlap alyp giden ýok diýen bolýar. Öz puluňa bilet Şon ýalymy primen döwlet adam üçin şon ýalymy? Tamamdyr. Tozan däl to aktiwist hoş Salam geldiň. hemmäňize men bir zat aýdasym gelýädä. Şol ýollar ýapyk bolany sebäpli adamlar arkaýyn gidip bilmänligi sebäpli köpüsi bärde biz wizy gaçak işleýäler. Eger şo normalny sebäbi yzyna gidende olar Obizatelno deport edilýä 3000 4000 dollar bilen çyk gaýtmaly. Bul pandemiýadan öňjedem bardy bu zatlar. Pandemiýa bahana boldy bulara. Men Karagaly 2000 2008-de gitdim 2000 oba 2012-de gaýdyp gaýdyp geldim da Türkmenistana. 5 ýyldan soň deport deport ýaly etdiler meni. 5 ýyldan soň bardym men her gezek baranda bolanok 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 ahyry soňunda ene şununkide 2000 dollar Bir nämeniň üsti bilen berdik, şon ýaly gaýtdyk ara. Seret daha öňceden bardy. Öňem bardy şon ýaly zat. Owa bardy. Şoň üçin halk bärde. Owa şoň üçin halk bärde kösenýär bilýäňizmi? Sebäbi arkaýyn gidip bilenok. Adamlary şoňa wynujdat edip oturan. Ine dopustim men prostoý primer da. Men barýan ýok geçmek bolanok. Ikinji sapar barýan äý on gezek dagy bardym bara ýok geçmek bolanok bolanok. A soň adamlary şony mejbur etýädä pul berseň geçjek bolmasada geçeňok. Ene şoňa mejbur etýäler. Hawa soňam çykyp agzyny doldurybam gepleýäler. Ýok sizi zordan getirenmi bar omy bar. Şo ýerde deswitelno ýaşaýyş gowy bolan bolsa men liçno özüm gaýtmazdym. Ýaşaýyş deswitelno Hemmämizem, hemmämizem Aýna apa ine şu ak nämelerem bar-a çepekçilerem hawa mejbur bolup çykyp gaýtdylar-da indi. Maşgalasyny eklemek üçin çykyp gaýtdylar olar bäre hezil etmek üçin gelenoklar. Ine Ýurdumyz ýaňky oňat gelnejedem seret, ýaňy gelen gelnejedem diýýär men iki işde işleýän diýýär. Pikir edip görüň şony oturyp düşünenoklar. Iki işde işläp sen gidip öz Türkmenistanyňda raz tam wsýo tak haraşo da dört dörtlük bolan bolsa bärde näme gelip iki işde işleýäň. Git onda şol aýdylanlary git şol arkadagyňyza aýdyň onda. Iki million Bärde halk iki bar iş şunça Şunça biziň doal gazymyz bar, şunça petrolymyz bar. Her kime aýda ýüz, 200 dollar berse bile besplatny işlemän halkyň alyň diýse bile bara biz güle oýnaya ýaşap bilýäs. Ýöne özleri öz jübülerini doldurany üçin bize hiç zat galmaýar-ow. Şoňa halkymyz düşünenok-da. 15 sagat, 16 sagat, 14 sagat Aýna işleýän ýol etende watandaşlarymyz bar. Osman 3 diýen buraw bar. Osman 3 diýen buraw gaz atyldy. Buraw atyldy. 3 aý hawada şo buraw ýandy. Hiç kimiň umrunda däl. Hiç kimiň umrunda däl. Hiç kimiň umrunda bolmady şo. Ýok diýene biz ikinji Dubaý ýaly ýaşamaly how ikinji Dubaý. Hawa hawa. Şol Halklar çykan gelip bizim üçin Koneçne işlemeli. näme o? Soň oba garşy çyksaň oba näme garşy çykýaňyz diýe o näme bizler ikinji Dubaý ýaly ýaşamaly millet halk kösenip ýör daşary ýurtlarda. Newželi şol şo zatlar gözümiz gören ýok. Hawa, şo Nyýazow wagtam ýadyňyzda bolsa türkler gelip bizde 100 dollar, 200 dollar alyp işleýärdi. Biziň halk bärä gelip işleýärdi şo wagtlaram. Öz halkyňa ber şo puly, öz halkyňy işletsene. Aňyrda bolup mes bolup baryp ýaşap gaýtýardylar şo pullara. Şo ýerde işläp Türkler firma açyp türkmenlere prikaz berip gaýtýar. Şo taýda. Işe gitdi adamlarymyz hä türkleriň firmasy diýip gitýärdi. Girende çykanda kiselerini görkezip çykyp gaýtýarlar-a. Öz Türkmenistanymyzyň içinde biz zulumyň içinde ýaşadyk-a. Adamlar işe gitýär-ä. Dogry iýdirdi içirdi aýlygynam gowy berdi. Ýöne gireňde çykaňda kiseleriňe çenli barrak goýberýär diýýär. Bir aý Bakara işledi men watandaşlar bu ýurt bar a dö biziň biziň ýurdumyz bur Berdimuhamedowlar Berdimuhamedowlar üçin däl halk üçin halk üçin olar hezil etmeli keýp çekmeli aljagyny almaly halk kösenip ýöremeli daşary ýurtlarda nirde bar onýaly zat şo zatlara düşünjek boluň watandaşlar owa. Biz men asla men öz ýurdumy ýamanlamok serediň. Men Ýok prosta ýurtda hiç hili şol problema plana ýok. garşy. Hawa. Men Ýurtda Türkmenistan hiç hili watanyny problema soňuna ýok. çenli ganymy bermäne-de taýyn, soňuna çenli göreşmäne-de taýyn. Bu bärdäki ine kim bar, o maksat bar, zat bar çepekçilere aýdyp otyryn-da. Soňuna çenli arkasynda-da durmana baryn. Ýöne men şo klana garşy göreşýän. Şol adamyň doýmazlygyna göreşýän. Şol tohum tijiniň bar türkmen halkyny aýak aşagyna alany üçin göreşýän. Gelsinler diýsinler kim aýak aşagyna alypdyr diýip. Gelsinler şu ýerdäki men liçno özüm tanýan Sytky Koçmanda Muglada bir aýal ýatyr el aýagy tutanok Türkmenistandan. Gelsinler alyp gitsinler şol aýaly. Ne garyndaşlar gelip bile ýek özi. Hem şon ýaly zadymyz bar. Ine dopustim da prostoý primer meniň doganym özi işläp ýör on ýyldan bäri. Şonuňam pasportam köne pasport zagran pasportam ýok. Şolam kesel tutdy. Daýyn on ýylda işledi, kesel tutdy, salan jaýyny, alan maşynyny obratny satmalydany ýene şo saglygyna bermeli. Ine şun ýaly ýagdaýda. Eşek ýaly işleýäň işleýäň ertir birigün saglygyňa zyýan geldimi salan jaýyňy maşynyňy obratny satyp saglygyňa ýoklamalyda ştob zdarowiý wasstanowit. Ine şon ýaly ýagdaýlaram bolýar. Şo zatlara düşünmeli biz pul diýip. Serediň, 15 sagat, 20 sagat işleýär biziň oglanlar. Pikir edip görüň, 15 sagat dynç alman işlemek bu organizm üçin şeýle bir stres ol. Häzir işleýärler ýaşlar parkynda dällerde. Ýöne on ýyl soňra seniň aýdyşyň ýaly şol işlän pullary daže nemesine dermanyna dam ýetmeýär Türkmenistanyň. Bu gidişinde gitse häzir Ine şu haramlar iýip oturanlar iýip iýip doýmaýanlar şo ýerde galsa waý Türkmenistan halkynyň halyna. Oňa çenli biziň arkamyzda durmasalar durmasalar hiç bir aktiwistem galmaýar. Hiç zadam galmaýar. Soň bir bir türmä basýarlar. Agzyny açan türmä basýarlar. Bolady şo, bolady. Bolup gelip oturan, azyram bolup gelip oturan. Ýok, daha beterini görerler. Daha beter bolarlar soň-soň. Ýa näme diýmek? Çörege, çörege oçurda durmak how, haýsy 21-nji asyrda ýaşaýas how. Eziz halkym bir nemediň bir düşünip görüň-ä 21-nji asyrda çörege oçurda durýas how. Afrika ülkesimiz ülkesinde ýaşaýasmy biz? Afrika döwletimi bula? Şoňa ýoksulluk içindemi biz? Aýnajan özümiz özümiz şo bugdaýy ekip dewlete plan özümizde çykyp oturanda. Özümiz şo bugdaýy pagtany gijeler nähili daňdan biz çöregimizi epip pagta ýygmana gidýärdik how. Etjek şo zatlary uly höwes bilen etjek. Ýöne azjyk gadryny bilselerdi. Ýok, pagta bolýa, pagta ýygmana gitmeli. Bir zat bolýa, çäre bolýa, çärä ylgap gitmeli. O sen halkynyň gadryny bilenok. Dämesine şak-şak etýäňiz ýa o adamyň. Öz halkyny gidip pagta ýygdyrýa o. Daşardan adam getirsin şu iýip oturan pullaryna tutsun adam pagtasyny ýygdyrsyn onda. Bu biziň halkymyz, biziň ine serediň Lebap, Mary welaýaty özi bakyp otyr häzir öz halkyna. Biz işläp bärden pul ibermesek o aňyrdakylar aç, aç. Aç, hakyky. Harama bakajakmyş. Hawa, şo Berdimuhamedowmy bakjak şolara? Guşguda ýaşaýan, aýdyň Guşguda ýaşaýan gidýän unlary bir gör-ä sen, gidýän unlary bir görsetiňiz. Türkmenlere paýok berýär biz şo wagtlar aglaýardyk bu unlar afganlar gadryňy bilýärmi diýip gorkup ugradýar gorkup şo unlar şu wagt ýene-de ugradýandyr o biz bärde bilemzok ugradýandyr. Selimjan ine agşam saat birde uçak bar git ýollar haçan açylýar diýip üç dört gezek soradyň. Ýollar Ýok gidiň derneğe dana gitsin hökümetden serediň. soraň Ine haçan açylar diýip. Meryem apa Bizden aýtdy sorag ine soramaň biz samolýody hökümetden. barmyş. Öz e, özüniň liçni e, neme samolýodam barmyş olaryň. Näme tek e, Liçni samolýody bar bolniçny. 500 kişi. He. Hawa Özüniň bolniçni. işini özüniň işini bitirmek Bolnoý. üçin samolýodam goýar, e, dernegem açar, ýalandan halka kömegem Etsin. eden bolýar. Seret He? etsin etsin. Meniň halkym kesel halkym bärde kösenjegine adam ýaly alyp gitsinler men razy. Seret. Ýa Aly git. ýöne dernek adynda açyp bilýäňizmi halkadam kömek etmejek bolsalar onda göni ýapaýsynlar. O prosta Dernek göz diýeniň näme? üçin Aýnajan. Prosta göz Bilýän, aktivist. bilýän, bilýän, bilýän. Men şonuň üçin aýtýan. Samolýody bar, keseller göni barsa şo minutda uçuryp äkidýärler. Hiç kösenmesin diýip, o bolnitsa zada puluňyz, karzyňyz bar bolsa, dernek özi töleýär, halkydan hiç sorap oturmasynlar. O Ýok, bir zat käbirleri häzir ýaýynda ine gedaý aktiwistler diýip gygyryp otyra. Serediň häzir ine srawneniýe edip berjek size. Häzir men e, ine Tursiýada dogry däl, meň sigortam bar häzir. E, neme Ne saglyk sigorta? sigortam Meniň bar. sigortam. Awo. Seret, bolnitsa gitýän, dogry dälmi? Wraç Awo. neme neme e, saňa ýazyp berýär, resept, dogry dälmi? Resept alýaň gitýäň neme? E, e, şo ezaniýe Apteka. gitýäň alýaň. Dopustim, ýüzde näçini 300 müň bolsa şol dermanlar 30 lirasyny berip çyk gaýtýaň. Derman problemaň ýok. Şu ýerde näçe million halk bar? 100 million. Gaçakçylary, zatlary bilen, dogry dälmi? Şularyň Hı. petrol baýlygy barmy? Ýok. Ýeralty Ýok. baýlyklary barmy? Ýok. Dogry dälmi? Diňe Ýok. turizmden geçinýär bular. Diňe turizm aýnen. Serediň, şunça 100 million halka bakyp bilýän bolsa, Biziňki näme üçin näme bahana tapýarlar bular? Näme bahanasy bar? Men şony sorajak liçno. Näme bahanaň bar seniň? Seniň petrolyň bar, seniň neftiň bar, seniň pagtaň bar, seniň bugdaýyň bar, seniň maldarçylygyň bar, hemme zadyň bar. Hemme Pullar nirede? baýlykdan bar. Hemme baýlygymyz bar. Ýöne 2 millionjykda halkymyz bar. Türkmenistanyň içinden bahs edip otyryn men. 2 ýarym million, 2 milliona ýakyn halk bar. Şolaram bakyp bilenok. How, şolaram. Integem çykyp näme diýerler? Ýaşasyn Arkadagym. Arkadagymyza dilem ýetirmäň diýenlerem bar bara. Haý. Şony diýende. Aý, Bir soň oturyp nädip azjyk janyň ýanynda bol. Işleýäris ine bolnisada ýatdy gyzym. Bir köwük men bolsa kisämi dolduryp neme aktiwist men gyzym agtygym doguldy-da hä men kisämi dolduryp bardym Türkmenistan düzgünini edip bardym hä aý maňa buşlasalar hersiniň kisesine pul sokaýyn diýip Bagty pul goýdum aý üstüme bir bagyrdylar-a gygyrdylar kiselerine pul goýdum almadylar şo puly. Daşy maňa diýdi isleseň her haýsyna bir sany snikers berdim. Men diýdim ak ýürekden berýän prosta ýüre içimden geldi berýän berýorum size diýdim. Ýok diýdi para alyp biz diýdi delimi biz dedi delimiz biz dedi. Biz näme gedaýmy diýdi. Öwretjek bolýaňyz-a? Hawa hawa şu ýerde-de öwretjek boldum. Ýok biz gedaýmyz utandylar how utan biz gedaýmyz diýdi. Göni ýüzüme aýtdy dogtorlar. Men aýtdym şuny özem şeýle bir gowy seretdiler dewlet hastanesinde gaty gowy seretdiler. Daşy ýöretmediler diňe nosilka bilen göterip kolýaska bilen alyp gidip kolýaska bilen dogurdyp getirdiler-de ýatyrdylar ukollaryny ukollaryny hemme zadyny etdiler waý begenjime menem ogul agtygym boldy diýip kisesine 50 teleden goýjak bolsa biz ne dedi fakirmiýis diýdi para berýorsyň diýdi. On ýaly isleseň diýdi, bir şeý neme tatly ber diýdi, boldy. Onsoň hersine bir sany o üç ýarym telelik snikers berdim, boldy. Şonam zordan aý çaýyň ýanynda içeris diýip aldylar. Ine, meniň gören nemämi aýdyp bereýin. Bäri, onsoň hiç pulam berem, aý, ben diýdim, bir giden pulam bermelidir bu bolnitsa diýip, öň ýatyp görmedik-de. Pul neme etsem ýok bir köpük siz sigortaňyz bar diýdi. Wiý sigortaň şuňa peýdasy barmy diýsem hawa diýdi sigortaňyz bar diýdi. Menem bir bolnoý bilen bolnisa bardym-da. Soň bolsa şu bolnisadan girenden özüniň kolýaskalary bar-da. Özleri awtomatiski aňyrky. Bianka kolýaskalary bar. Öz üstünde adam durup, näme edip alyp gidip, sen diýe maňa gezip oturma diýe. Men özüm göt alyp gitjek özüm diýe barlatjak diýe sen otur diýe-de yzyndan gelip oturma diýe. Özi alyp gitdi özi prowerkalardan geçirdi dana getirip boldy diýdi bara. E men owa haýran galdym ow on ýaly näme. Eliňden alyp gitýärler bolnoýy eliňe-de bermeýärler. Näme şeýtdiler. Eliňe şu bolnoý geldimi maşyndan eýýäm kolýaska maşynyň öňüne gelip dur. Ýöne bu Istanbulda on ýaly zat ýok men Istanbulda göremok on ýaly zatlary. Hum ýok ýok gördüm men. Istanbuldamy? Araba geldi. Ha, ýok ýok Kiprde gördüm Kiprde şon ýaly eken. Ýok Ýok tu Istanbulda Türkde ýok hem diýjek hemme bolýan. şolar ýaly. Barýaň de ba ba neme et samyý aptekasyna barýaň wot wam pažalsta derman. Hiç bir derman gytçylygy ýok nemäň ýok. Hraşo sigortaň bolmasa kyn ýagdaýyň ýöne wserawno bar puluň bilen alyp bilýäň. Bizde näme? Ullakan Puluňa-da ýok. oçertler iki ýa 2 million halkyna şol derman üpjün edip bilenok. Iň prostoýy şo-da. Besplatno bermeli ow. Ýatyryp halkyň agzyna çörek dykmaly adam sen ow. Dogry dälmi? Haksyz şu ýerde diýsinler ýalan Masgara diýýäň. o, Ine masgara, Arkadagymyz masgara. ýaşasyn diýenlere ýüzlenýän-de. Şo pullar nirede, nirede aýdyň siz maňa. O Şunça pullar halk diňe kösenip maşgalasy, Dubaý halk maşgalasy aýaga galyp, aktiwist halk aýaga galyp o zat edende aýaga Ha bir galyp galanda Dubaýdaky jaýynda ýaşaýyn diýip özem her ýegenine bir jaý özüne-de bir kottej alyp goýdy. Ah, Salam salam ana. watandaşlar. Watandaşlar efiri paýlaşalym owa. Öz serediň, Şol öz nemeleri agtyklary gidýär o nemede e, näme tek e, Angliýadaky iň gowy okullarda okaýarlar. Özem serediň, musulmançylykda çykyp aýdym aýtýar. Hiç gelişýärmi şo? Bu prezident-a eline gitara rep aýtýar. Ýanynda kiçijik o nemesini alypdyr, neme şişman agtygyny. Ow, iýip, iýip uje ýaryljak nokta, noktasyna gelipdir-de. Şoň bilen aýdym aýtýarlar, ow, sen ýaşuly adamsyň, sen bir döwletiň prezidentisiň. Hiç gelişýärmi? Men şu Ne ýaşymda govorit häzir Aw, aýdym aýt Maskara o, diýseler, maskara. ow, tim bolýa müs, sen müsülman diýip ýören adam özüňe. Aýat-töwir okap ýören, okaýan bolsa, onam bilemok. Pikir edip görüň eline Ýo gitara alyp aýat garabyň töwir. garabyň. Aýnajan eli degen o halkyň ýo nemesinden. Ýo eli degen ýok. Özi üçin Halkyň aladasyndan. gitarada oýnamak üçin, welosipedde aýlanmak üçin, maşyn minmek üçin eli degýär, halka eli degenok-da. Ýok, pikir şo welosipede gelen ho adamlary neme çärä çagyrýar welosiped otur welosiped mindirýär o ýa do takoý stepeni biziň türkmen Hormatly halkyň Arkadagymyz geldi. Ýaýyna hormatly Arkadagymyz geldi. Hoş geldiň Ýene şo Arkadag. ýene şo welosipedleri bar işgärlere berip aýlygyndan kesýämiş primерno men aňyrda Men eşitdim-de. gözüm bilen gören zady aýdaýyn gözüm bilen. Guşka geldi bu prezidentimiz hormatly bizem hemmämiz el gal nime edip gyzyl şifon geýip saroýma dakynyp çykdyk muňa öňünden biz el çarpyşyp zat edip durus welin ýaňky wertolýotda afgan tarapyna geçip gitdi onsoň bizem telewizora zada-da görkezýär-de bir seretsek bu telewizorda çykyş edip otyr prezidentimiz Ýagşy ýagşy. Haçan geldi bu diýdik, haçan geldi bu biziň hormatly Arkadagymyz, haçan geldi? Eýýäm bu Mara baryp ýaýyn berip du nime o zat o peredaça geçirip durda. 5 million berip Geçdi bir aldy. saat. Aýdyň aýdyň. 5 minut e, bir saatdan soň ýaňky geldi Afganistandan geldi-de ýaňky barys maşyndan tozduryp sürdi-de ýene wertolýoda mündi-de Mara gitdi. Bar Türkmenistanyň işgärleri, telewizion işgärlerem salam aýfa. Hoş Hemme geldiňiz Watan. ýalançy, hemmesi ýalançy. Telewizorda o zat edip oturan adam ýok, prosto geçen nemelerini görkezýär ekende özem Afganistana gidip geldi. O ýol Of men açdy bara näme? Hudaý bar jan janyma degdi bara bolan ýok munýaly. Men näme indi gitmek üçin baryp konsullygyň öňünde ýatmalymy ýa ýalbaryp? Sizi bäri Salam diýe zor Bagty. bilen hiç kim getiren ýok. O hiç kimem Salam alyp giden salam. ýok zor bilen. Men zor bilen gelip gitmeli emes men o Türkmenistanyň Salam salam Boş ver. Omar. Omar sesiň ýaman tanyş welin nememi kim ol Boş oglan? boş ver Bagty bulary. Bana ak onun yaşı bilen aklı azalan onun aklı yok. Ine men tazalyk aýdyn azy vatandaşlar ýol kaçan açylady ýol kaçan açylady. Ine şu wagt azy 5 minut boldy. Türk howa ýollaryna zwanok ediňler aýda bir reýs bar. 850 dollar tuda obratny biledini tölüsen. 850 dollar kim gitjek bolsa ine zwanok ediňler aýda bir reýs bar. 850 dollar beresen aňryýa gitdiňmi o yzyňa ýol ýok karoçi ine şon ýaly-da. Howa tuda obratny bilet dedi. Ine inanmasaňyzlar Türk howa ýollaryna zwanok ediňler indiki aýyň onunda mı 15-ine çabar dedi havalimany. Bu ayda 24-ünde şu gün uçan. Şu gün Uçdy sagat uçdy dedi. şu gün 14.30'da uçan Abet'ten son Türk Hava Yolları uçan Nebitdağ'a. Balkan'a, Balkan Beýle İstanbul. Watandaşlar ne şu ýerde Dubaýa baryp gelen bar bolsa tuda bratny biletiniň bahasyny ýazsaňyzlar-a. Bu wapşe başyna gördi o 850 dollar tuda bratny bilen. Yok yok baktık Türkmen Türk Hava Yolları, Türk Hava Ya Yolları. ya bolawersin Türk Hava Ýollary bolanda hem da indi primerno. Baktık ona katı görüştü yok. Kara nimiçi 850 dolar ala Doğan. Berden al, 850 sam, TL. berden samolot dolup giderdi. Angırdan adam alı gelebilmedi. Şonun üçün Ha. tudabratlı bilet aladı. Tudabratlı biletini tölüsen Doğan. Şonuň üçin aýda oturtmadyny aňyrýa gitdiňmi obratny ýolu ýol ýok diýeni de. Abratlı yok. Hoş geldiniz Şo huy pustoý kitesi. O. Aha. Efide Özlem söýmeli Yo Lebap'ın aeroportuna yazılan hoş geldiniz. Huy kitesiz dep yazıp koyuplar ucu. Bolya davay baktık şunu açacaktım yine bu vatandaşlar giren vakti kaçan yazıladı, kaçan yol açıladı. Yol açık. 850 dolar ver yani git Türk Hava Yolları'nda. O. Olmasa yata var burada körpenin altında. Dal şeyine 15 saat 16 saat işle saglygyň bir ýere gelenden soň işlän puluň obratny saglygyňa ýokla. Hani şon ýaly ýagdaýda. Abdüşükürde ýazykly suw dedi. Watançy menem okandym şu Abdüşüküre baranymda. Bravo. Derden gitdiňmi? Primoý Abdüşükür dedi. Owadan depe. Aha. Şoňa da alyp gitýärler. Salam aleyküm arkadaşlar. Hormatly arkadagymyz hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Neme 850 dollar 3000 TL aýlygyň bolsa näçe aý işlemeli bolýan men? 3 aý işlemeli bolýar. Hawa. E, Kwarplatan bermäňde, iýip içmämde mi? Aynen. Ýok, kwarplata aýda 100 dollar aýyraňda da. Hawa. Eh, ýok. Hazır dollar ona ýaklaşyp oturan. 3000 TL bolanda da 300 dollar bolady. Şonuň 100 Hmm. dollaryny kwarplataňa aýyrýaň, 200 dollaryň hem seň ýol puluň diýeli de. Hawa. Be 5 aý, he? 4 aý, hawa, 5 aý işlemeli bolýar. Aynen aynen. 5 aý mugt Diňe ýol üçin, hawa üçin. Diňe ýol üçin tuda bratny. Aýtýan-a bärden gitýäň aňyrdanam soň hoş geldiňiz gaýdyp ketmisiz dep. Ine şon ýaly-da. Yo 3000 diýip grubo aýtdym la goý meň esger ücret 2200 2850 TL mi näme şolar ýaly 3000 adam ýetene. Indi şu 800 850 TL seň näme gitýär kwartiraňa gitýär Dollara. 2000 TL'ňem gapdala gapdala süýşürip durýaň-da gitmek üçin. Hmm. Sen öýüňdäkileri eklejek gämi? Öýüňdäkilere pul ugratjak gämi? Ay. Aynen. O öýüňe pul ugratjakmy, özüňe biletiňe toplajakmy? Öýüňdäkileri iýdirip içirjekmi, özüňe ýoluňa toplajakmy, işäkän. Iýip içmese aktiwist ony hasabam edemizok. Gury nan bilen çaý iýip içende. Ýalňyş ýalňyşmasam geçen ýylym Türk howa ýollary satypdy. 1000 dollardan. Şu töwerek. Ondan näme etdiler? Uçak iptal boldy. Ýok, iptal boldy, iptal boldy. Hawa. Indi näme bolarka? Şu adam häzir hä gel, hä men neme bolaýarmyka? Komitetçiklere bärde iki sanymy üç sany moderator bar şolar ýazmaga berenok şonuň üçin hiç haýsam görnenok görünmesinler şolar Ýok, ýok, görünmesin aýyr, olara. geleni aýyrýar söze. Menem hä etýän işimi aýyrýan, geleni aýyrýan. Ýo bärde olar Geleni üçin aýyrýan. nerwis edip bara. Ýeri ýok. Ýo ýaňky maryly gelnejedem bara bir Neme diňleseň boljakla ony gaty çirisçur bara agzy hapa bara. Ol a Ýok, ol türkmen özem geline men özem ony özem Diňläp aýdyp oturan oturýaň iki welin işde ýöne işläp oturman diýdi. Iki işde işleýän diýýär. Hawa ejeň bajyň goýanak aý ony edeýin buny plan edeýin aý seň näme Bizem edeýin diýip o aýdylýar bir ýöne türkmen gelinine türkmen gyz maşgalasyna onýaly geplemek gaty aýyp. Şu Hawa, ýerde ondan aýallar soň hiç zat, bärde ine türkmenler, türkler diýersiň maksadyň Ýewropa ýaýynda diýip garşy. çykyp gürläp otyr siziň aýal doganlaryňyz pagta näme nämede eýle beýle aý Serediň menä äli diýdim. watandaşlar şolaryň ara gürrüňini etmäli soň olaram aýdar äý biziň çykandan soň arkamyzda gep gürrüňiňizi etmäň Ýo goý boş ge o bersinler olara. gelneje bara ýaýyny açýaryn welin men postoýanno seredýän-da welin agzy hapa bir minutdan kän duramakla welin geçip gidýän. Şol şol iki Ýollar ertir aradadan sögüp ýetişýär daro. Ýollar ertir açylýar 850 dollar tuda obratny töleýäň. Ertir Obratny açylyp diýýär. obratnyňyz ýok ýöne tuda bir gapdalyňyzda 850 dollar. O tagam baransoňam depressiýa düşýäňiz 100%. Depressiýa düşýäň, nana oçura durýaň, oba soň gidýäň dana ýumurta, o ýumurtam oçur durýaň, una un aljak bolsaň iki ýarym million, üç millionmy näçe manat bolsa oňa-da durýaň. Soňunda näme bolýa? Aý pikir edýändirler watandaşlar, Şo aý güne bolýa gazandyklaý bir bäş-alty müň şo dollarym güne bar diýer. düşerler, şo güne hazir Şo halk näme bäş-alty müň dollaryň aý bolýa bir ýyl iýip-içdiň diýip pikir etdär, aý bir ýyl iýip-içdiň diýip. Ondan aňyrda näme? Oturyp Soň barmagyň bir ýyl burnuňa sokjakmy kaka çagalaň kaka pul ýokmaý okuw pul beräýdä Düýn iş meň işä ýaýyma gytçylygy ýaýyma işä biri zatynym ýok. girdi. Ýuser diýip adyny aýtmady men diýdi ýurt daşynda iş açdym diýdi. Men soň oturýanda näme üçin ýurt daşynda açýarka şu içinde açybilenokmyka ýurt daşynda açýaň diýýärde. Men diýdim haly dokadym zamanynda diýse bärde açmaly ekeniň şu haly dokuma fabrikaňy diýýär. Men içinde açasym gelýär. Peýdasy ýok. Aýbölek, olar gidenden soň wara şo taýynyň ýagdaýyny görse wara biz oňa çenli ýa bar ýa ýok. Ýa şu wada çenli Ol pulmen çykyş edip Aýbölekjan gelýäs. olar aňryň ýagdaýyny gowy bilýär. Olar prosta ine telefona çip dakylýar-da. Ol biz bir wagtky nemäni gördük-ä näme şo kinolar bar-a uruşly kinolaryň adyny aýtsaňyz maňa o demirli kinolar. Ýebalnyýynda menä nemäniň poduşam bardyr. Bilmeýänler görmeýänler bar bolsa. Zubnoý maýdy Çip diýip. dakylýar-da işletýärler-ä şonýaly kinolar. Dakylan adamlar Hemme Türkmenistan zat şu wagt dünýäniň Türkiýededem zatdadam gurnalyp oturan zatlar watandaşlar bul bir oýun. Oýun edip Oýun otyrlar. oýun hawa koneş. Prosto Hawa. bara Gerçekten, meniň indi gerçekten. meniň pikirimçe-de Robot, indi robot. dernek açdylar nämemiş samolýot samolýot hepdede bir gezek samolýot uçup gelip baryp gelýämiş. Näme üçin pirmen edilýä? Şu halk bar-a häzir göre oturanlar massowy toplany oturan pirmeni ýükseli oturan sanymyz köpelip bar oturan aý şolar dalşi bir aýaga galmasyn diýip etýän işleri şolaryň haramzada hökümediň bar-a. Dogry Kork, dogry. kork, korkdy şo, korksun bara, dalşyam korksun watandaşlar. Hiç pes etmeli bara. Şu şu wada çenli şon ýaly bir azjyk bolsa-da bir näme rezultat boldy. Dalşyam eger sanymyz köpelip gitse bara, hakyky soň Inşallah. gaçmaly bolýar, gaçmaly bolýar bara. Hiç Olar umydyňyzy zaten ýitir, bakyp ýitirmäňler. gaçmagyň ugrunda Dubaýdan jaý alyşyp, ýurt daşyndan öý alyşyp, hemme zat eýýäm öňünden taýýarlyk özem aç-açan etýärler-de, erte-birigün ine edibildiňizmi diýip ýurt daşyna gaçjaklaryň işi ol. Prostoý primer, men näme üçin ýurt daşynda işläp durup on bäş sany, on alty sany kwartiram ýok, hali birde ýok, haly birde ýok. A şu haramzadalar halkyň puly bilen şon ýaly baýap bar oturanlar. Halkyň puly bilen hawa. Halkyň puly bilen näme üçin mende özümde haly kwartiram ýok men jaý salyp bilem ýok üç ýyldan bäri. Men Türkmenistanyň içindäki jaýymy Bular alyp bilemok haramzadalar Geriýadan biri Angliýadan biri Dubaýdan biri o taýdan biri bu taýdan jaý satyn alýa hezil owaý hezil edip keýp edip Antalýada keýp çekip karab näme ýahta alyp keýp edip ýörler bilen. Mhm. Garaz Prostoý aýdyp halk. oturjak bolsaň bir Belli-de şu sürü belli zat şolaryň bar. ogurlyk edip ýör edip ýöreni belli şu. Menem gelneje gowy men. Aý. Şon ýaly ýagdaýlar watandaşlar. Watandaşlar efiri paýlaşalym oba. Watany halk bolarak düzeltmeseň siz watandaşlar pikir etmäň şu diňe aktiwistlere galypdyr ýa näme diýip bara şu aktiwistlerem elen elinden gelen kömek edip otyrlar şu ine ýurduň içindäki kynçylygy düşündirip otyrlar aýdyp otyrlar beýan edip otyrlar şular ýaly şular ýaly aý siz näme mişin hawa watan dönügi eýle beýle o syr syr sen waruženiýasyny aýdanaklar halkyň kyn ýagdaýyny aýdyp berip otyrlar şular ýaly çörek gytçylygy işsizlik ýene bir zat bir bir süri bir süri problema bar bir bir süri problema bar şolary aýdyp olar aýtmasa kim aýtsyn ow siz-ä şo zritel bolup otyrsyňyz. Men aýtmaýyn sen aýtma ol aýtmasyn olar hezil çeksin owa halk bar ezsinler. Iň soňunda bul bul hökümet gider gödi hökman gider. Hökman hökman ara obizatelno. Ow. Irde güýç gider oň. Ýöne şu şu zadyň gazanan demokratiki zadynyň bir azjyk gadryny biler ýaly her kimem goşanyny goşsa şonda gadyry ummasyz bolar. Şonuň üçin aýdaman watandaşlar hemmemiz bile agzy bir bolsak gara ýykmajak galamyz ýokdurow. Şony bara aýry spakoýno aýryp bolýa. Million million halk köçä dökülse bara bular deşik agtarýa soň girmek üçin deşik agtararlar. Sizler näme üçin primerni oba korkup oturypsyzlar men şoňa haýran. Biz ine watandaşlar pikir edýändir dara biz watandaşlar sizi bir erbet niýet bilen erbet niýet bilen ýola çagyryş edilenak gellä ýöne hakyňy hukugyňy talap et et diýip şo şo ýol bilen çagyryş edilýär gel ýa bir birini öldüreli gyraly diýilýän zat ýok. Şo-da hakkyňy hakkyňy ta. Şu günde sesiň çykarmasaň erti birigün şo aýlanyp aýlanyp taýagyň ujy irde soňy saňa bolmasada çagajyklaryňa birine baryp deger şo. Hökmany suratda hökmany suratda ene seret şu aýdyşyň ýalyda taýagyň ujy gelip deger diýeňä hökman gelip degýä dogrymy ene şu hök hökümedem bara häzirki ine şu haramzadam bara hökmany suratda gitmeli bolýa degýä şoňada taýak. Hökman degäýmeli. Şu wagt ine watanlarda watan habarly hawa watan adama üçindir diýip gürleýär welin ine şu sy alyp barýan syýasatlary zatlary seredýäň welin şu şu wagt informasionny göreş gidip durda. Informasionny göreşdedem şu aktiwistleriň gazanan zady Ine şular näme gazandy diýeňde, ine şu prosto watan habarlaryna bir biraz maza gulak asyp girip görüň, näme diýýärler diýip. Şonda Güzel sen aşakdan seredip dursana, diňläp. Salam şonda aleýkum watandaşlar gowmy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Aleýkim aleýkim Eziz näme gowmy? Oňatmy Gowmy ýagdaýlar? ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy? Şükür şükür bolýa özüň näme Hudaýa gowmy? şükür. Oňatlaşdyňmy? Aý Hudaýa şükür bilýärin bizem. Watandaşlar Ýa-da siz, ak e, depeňi Eziz siz zergärlär. o, siz e, 2 minut gürleşip duruň ha gelýän men häzir. Bolýa, bolýa. Abdylla aga oňatmy, gowumy ýagdaýlaň? Hawa. Jemagat Eziz hemmäňize salowmaleýkim. Mekan Eziz jan. Maksat, gowumy ýagdaýlaň, oňatmy ýagdaýlar, janyň sagmy? Hawa. Eziz aýdyp otur dos. Hawa, menem şu ýerde näme aýdylanlara goşulýan diýen bolaýyn. Hmm. Ýaş uzyn bolsun zat diýip bu stakany çakyşdyryp diýýär bu. Inşallah o günlerem daşda däl geler inşallah. O günlerem bolar hemmämiziň bagtymyza çüwer nesip bolsa. Nesip nesip. Umytdan düşmäli. Ýok Farhad gorkanok. Mert. Ýöne mertdir ol oglan. Näme diýjek boldum ha? O ýagdaýlar näle onsoň? Gowumy jan saglyklar, hemme zatlar oňatçylykmy, opşy normal ýokmy diýýärler bizde. Aý indi owo şu her kimde her hili-la bilýäňmi? Kimde normalny, kimde nenormalny bolup geçip barýar döwür. Hmm. Kim bäş barmak deň däl-le. Sen ajyň dokuň habaryndan ýok diýen ýaly sen garnyň dok bolsa gapdalyňdaka seretseň açdyrmy bileňakda o zatlary. Şu ýerde bara men watandaşlardan bir zat haýyş edip haýyş edeýin girdim-de bara. Şu Dursoltan doganjygymyzyň bara bir sany wideosyny çekip nemede şu Eziz Mammedow diýilýän nemede profilimde paýlaşdym şoň wideosyny. Şoňa bara kötü ýorumlar ýazýarlar-da bara. Indi biz diýjek bolýan zadym şu ýorum ýazýanlar bara kötü ýorum ýazýanlar. Şu olara ýüzlenjek bolýan-da. Seň ejeňki. Eý, samsyk bolup söze goşmaň-a, ejelere bir degmäň, o ejeler bir käbedir, bir Efirde mukaddes söýülmäň, zatdyr. söýülmäň watandaşlar oba. O şo Sögülen bar bolsa moderatorlar sessiz alyň boldy. Ýok. Ejeň näme, ejeň näme, ýa bolmasa sen kime gerek-aý, sen jelep näme? Eý, şu doganjygymyz bar-a, şu Dursoltan Taganowa doganjygymyz bar-a. Hemmämiziň aladamyzy edip ylgap ýören bir gyz-ow şol. Biziň bar-a on sany erkegiň durmadyk ýerine bar ýekeje özi durýan doganymyz-ow şol. Şoňa sögünmek gerek däl, gaýtyp bar-a şo bir hak-hukugyny sagynyp bir ylgap ýören doganymyz-ow şol-ow bar-a öz öz güni kyn, daş-töwereginde kyn adamlarymyzyňam günlerini gowulaşdyrmak üçin bir agzybirleşmek üçin, kollektiw bolmak üçin, bir gülüşmek, degişmek üçin, mutly günlerde ýaşamak üçin, bir bagtly durmuşda bolmagymyz üçin ylgaýan doganymyz-ow. Şoňa bir köt ýorumlar ýazýarlar welin janym ýanýar bara. Eý, Olar beýtmäň çepek ara bir. çepekçi Eziz. Ýok, çepekçidir-dä, tabii ki çepekçi bolsun bir ara bir enesi atasynyň terbiýesini görkezýärler ol öz terbiýesini görkezenok, ýaşly ýaşly adamlar hem ýazýar o taýda uly uly heleýler hem ýazýar oňa ýorum bolýan bara sen kime gerek gene bir ol seň öz maşgalaňda alan terbiýäňi görkezýäň abi bir beýtmek bolmaz a how. Bir Mekan şu taýda olam bir geljekler bar. türkmen bir olam bir türkmen watandaşymyz. Olam bir türkmen watandaşymyz. Bizem bir türkmen, olam doganymyz. Bir Bir mün şoň Ýo dogry Ezizjan şu Dursoltanyňam görüşýän zady biziň ýurdumyzyň asuda hemme zady gowy bolsun diýip ine mysal üçin diýäňde adwokat diýilýän zatdara näme üçin ýurduň içinde ady adwokat a na samom deli hiç zada derde boka ýaranak. Alyhan moderatorlar bar üç sany moderator bar özleri bilerler. Ýo Adwokat diýilýän zat adwokatynam adwokatynam gerek ýeri ba ol gerek ýeri ba welin Ýok ba ýurduň içinde şolaň sözi ýöränak diýjek bolýan. Odunyň odunyň bolan ýerine bara kükürdiňem geregi gerek badyr odunyň ba ýerine kükürt çöpüňem gerek ýeri badyr şonam unutmaň ýöne Bir indi aýtjak bolýan zadym-da şu ýerde, meni düşünen bolsaňyzam, Mekan. Ýo, düşündim men seň. Şo wideosyny çekip, wideosyny çekip goýdum welin wara Dursoltan sen soraýaň kän doganym bir gaýrat edeýin bir wideony çekip goýaly diýdim. Oň nemesi ýapyldymy nämemi wideolary pozupdyrmy bir zada bolupdyr garaz günjellemä girdi diýdim bir zada bolupdyr oňky welin. Onsoň. Şondan bir wideo çekip paýlaşdym welin syýasatdan elini çekipdir zat diýip aýtýarlar diýdim. Bir öz pikiriňi aýt, menä paýlaşaýyn diýsem bolýa diýdi. Diýdim wideo çekip paýlaşdym welin. O beýtmek bolmaz aho bir bir olam biziň bir doganymyz aho. Şumat bar bir birimize dogan olmaly adamlar biz halk millet agzy birleşmeli. Tam wagty gelip geçdä meýin. Dogry aýtýaň Bamçik bratok dogry aýtýaň. Bolubiler türkmeniň içinde lolysam bolar küýküsem bolar egrisem bolar dogrusam bolar ýöne hemmämiziňem şu wagtky günde Girjekler alaý men çykdym. Dalny momentde dalny günümizde bara hemmämizem bir el ele berip arka arka durmagymyz gerek. Dogrumy? Aýnen aýnen Eziz. Ana nirde? Şonuň üçin şonuň üçin bar Eziz. Terbiýelerini TikToka girýän bara seredip oturýan bolar bolmaz wideolar bilen güýmenip wideo çekip biri jezaly ýaryşa çagyryp oturan biri makaron iýip oturan biri dans edip ýör. Aý bu bara bilmedimaý. Bakjyk aslynda tiktok şu razwleçeniýe üçin nemedilen çykan bir zat prosto diňe bizler politika üçin ulanyp otyrys. Bolýa Dogry aýtýaň, ýöne dogry aýtýaň, halas. Türkmenistanyň Türkmenistanyň ýagdaýy hemme kim bile oturan agzy birleşsek bara soň oba şu hökmedi bara şu haramzada hökmedi ýykagaýsak nemşe etse edewersin häzir oýnama wagty emes dans etme wagty emes eke. Ýok, Batik Aý menem Dogry. onda diýjek bolýan zadym menem bar onda şu ýerde. ha owa Ýa wideo men diýjek çekip bolýan dans zadym edip bar diňe oturaýyn onda owa janym ýanandan. diňe Sen diýjek Seniň bolýan aýdan makaron zadym bar iýip ýa Batik brat jezaly men ýaryşa ýalňyş çagyraýyn düşünmäň. watandaşlar Ýok, maňa bir destek minut boluň diňläň. jezaly ýaryşym bar diýip. Gepleşip bilemizok. Gepleşip bilemizok. Üçümiz bir wagtda üçümiz hem geplertimiz. Karam. Bratoklar e, menem bir bir munçuk diňläň agalar birje munt. Men Diýjek indi bolýan girdim zadym ä. diňe bu Başyndan bäri diňledim neme seni däl. ýöne. Bu Dursoltan Bolýar. Taganowa doganymyz däl, Men galan seredip ine şu sosial gülüp mediada ne oturan. TikTokda TikTokda görýän doganlarymyz bar ine şu şu ýerde görýäs köpüsini bara wideo paýlaşýarlar, öz nemesini, talandyny görkezýärler. Şolaňam aşaklaryna bir kötü-kötü ýorumlar ýazýar. Nämä gerek how şony ýalak etmek? Gaýtyp, doganjygym malades ýa bolmasa göwünlik ber ýa doganym beýle ýalňyş ýeriň bar ony şuny şeýleräk edip düzet. Pes päli bolaý, hökman sen Alla saňa wart zart etmek gerek gel-ä şony. Dogry dogry Eziz. Ümit eke hoş geldiňiz eý. Geçiresden ama janymyz ýanyp duran bar hemme kimiň jany ýanyp Seniň oturan aýdyp azda otanyň dogry sen Seniň aýdyp otanyň dogry. Seniň hazir şu ýagdaý şunday wagty tutuş halk aktiwist bolmaly. Tutuş million, 3 million, 4 million adamyň ählisi aktiwist bolmaly döwür geldi. Aktiwist bolandan bara ene bu nemäniň wideonyň öňünde, telefonyň öňünde maýmyn bolany hem ýagşy gören ekeni. Görüp otyrmyz. Maýmyn bolup oýnydylar-a. Olaryň pikirlenişi başga, hemme adamyň pikirle adamyň pikirlenişi başga başga, adamyň pikir ýöredişi bar-a. Ine, seniň pikir ýöredişiň başga, olaryňky başga bar-a. Käbir adamda bar-a pohhuý, o beýleki adam bar-a bilen işi ýok. Sostradaniýa, duýgudaşlyk diýen çувство ýok. Düşünýäňmi sen häzir mysal üçin adalatsyzlyk gözüň öňünde adalatsyzlyk nemede otursa, Şonuň üçin o görýänsiňizler ýutubda zatda neme etýärler prank prank etýärler oýny bir adam urup duran hany kömek edä kömek etmäge adam gelýärmi gelenokmy diýip görýänsiňizä şony. Şonuň içinden hem prýamo ötüp geçip gitýänler hem bar-a mysal üçin görüp dur gyz urup duranyny görüp dursa-da kömek etmezden zatdan göni geçip gitýärler. Ýöne Gören käbir bilen ýok. Owa käbirler durýar-da eý dur näme edip otyrsyň diýýär. Ýa bir çagany zady alyp gidip oturan çaga aglap zat etse çekip çekeläp maşyna mündürjek wagty srazu gören adam srazu men polisiýa telefon edýän kim bu çaga zat diýip uje neme etýär. Şo şoň ýaly adamlar bar. Soň beýleki neme adamlar bar başga biriniň hatda Başga biriniň gynanjy gyzyklandyranogam beýlede dursun hatda begenýär ol begenýär bir başga biri gynansa begenýär ol düşünýäňmi şoň ýaly adamlarymyz bar ow aramyzda. Hawa lezzet alýan adamlarymyz bar. Slişkom passiwnyý, slişkom passiwnyý bar o taraplaýyn. Prosta Şonuň üçin bärde Watan kim o watan matematik bar-a. kim bolsa bar-a maňa diniň näme, diniň näme diýip ýürege düşdi bar-a şoňa ýaza aýdaýyn-da. Kime? Watan elden gidip duran watandaşlar, watan elden gidip duran şu haramzadalaryň derdinden. Meniň dinim Göktaňrylar dini. Göktaňry. O Oguz han döwründäki. Boldumy? Watandaşlar oba adam sanymyz az nemeli efiri paýlaşalym watandaşlar. Ýa başgalaram efiri açdylarmy ýa? Ýok ýok men gördüm ýaňy. Neme? Ýaňy bir aýallar açan eken soň ýapdylar ýene. Hemem mara şeýle bir sözler diýýäler daraý janyňy ýakmajak zat dara türkmeni dürtmeseň bilmez diýýäler da welin e şu özüň özüňe bir ilki şo diýlen sözi özüňe deňäp görýäň welin ýakanok da bilýäňmi ýakanok welin şu neželi şu zatlaradam bir aklary aňlary çatanok diýýän-dä bilýäňmi akyly näme üçin şu zatlarada çatanok diýip janykýaň-da bilýäňmi O wideo paýlaşyp şoňa goýdum. Ýa 2 gün, 3 gün boldy welin ýöne kötü ýorumlar, ýöne kötü ýorumlar. Allah razy bolsun da köpüsi ýazýarlar. O kötü ýorum ýazanlara-da jogap berýärler. Ol maňa derek ýazýanlaram bar tüweleme. Aý, Ýok, o şolam ýurduň bir içinde kim? Ýurduň şolam içinde bir hiç kim doganymyz ho, şolam hemmämizem bir türkmen, hemmämizem bir türkmen. Gerek däl o şon ýalak diýmäne. Dogry. Diňe Okumy negatiw diýmän pikir ýol açylanak diýe aldaý aldaýaňyz diýe. Kim ýol açyldy diýere? Seret, meniň ýaşlykdan dostlarym zat klasdaşlarym bar-a. Şo köpüsi aýdýarlar-a, nämä gelip, Türkiýä gelip gözüm açyldy zat diýýärler-de. Seret, men okuwçy wagtyk, mekdepde okap ýören döwrüm sekizinji, dokuz, ýedinji, sekizinji, dokuzynjy klas wagtyk bilýärdik şu Nyýazow döwri şu diktator şu biziň sistema gowy däl, ýurdam ýapyk, diktator, diktatordygyny bilet, zalym adamdygyny şonuňam-da hatda. Şony gürrüň etýärdik, politika gürrüň etýärdik, okuwçy wagtyk bar-a. Häzir şol, şol oglan adyny zadyny aýtmaýyn. Häzir şol Türkiýede işläp ýör, näçe ýyldan bäri şolam. Hiç araňyza gelmeýärem gör şu, şo okuwçy döwri bilýärdi şo diktatorskiý režimdigini, kellesi işleýärdi, meniň bilen gürrüň etýärdi we ylalaşýardy, postoýan ikimiz neme etýärdik, hökümet barada gürrüň etýärdik bar-a, göz öňüne getir. Häzir şol oglan Türkiýede işläp ýör, edil siziňki ýaly, ýöne goşulanogam, işem ýok, derdem ýok. Men şoňa haýran. Ne, hatda şoň ýaly adamlaram hatda gyzyklananogam, gat gatyşanok diýjek bolýan-da, düşünýäňmi? A soň beýlekiler nätsin? Beýlekiler wapşe o garaşsyzlykda doglup, neme Ruhnama zat döwründe okuwçy bolup ulalanlar olardan wapşe soň nämä garaşjak? Aleýkim salam aleýkim salam watandaşlar ýeni gelenler hoş geldiňiz sefalar getirdiňiz indi menem şo primerno dogry göreňde şu çagalaryň gelejegi üçin nime bolsa bolsun çykdym primerno bizler menä dopustim görjagmy gördüm men normalny žizn görem ýok şo çagalaram yzymyzda normalny žizn görsün diýip men o ýüzümi çykardym men. Ortaya çykardym nime bolsa şo bolsun. Şo çagalar üçin edilsin wara. Biz görmedik en azyndan olar görsün wara. Normalny žizn. Häzirki biziň ýaşaýan žyznimiz normalny žizn däl o. Garyp gul bolup daşary ýurtlarda işläp ýörüp kösenip ölüp gidenlerem bar. Şolaryň ýerine bizem bolup bilýäs. Şo zatlary watandaş bilýär-ä primerno. Bu gün oňatsyň primerno, ertir bir bakdyň saglygyň gitdi ana. Gidersiň bolnisada bäş gün on gün ýatarsyň, moştam kim bilýä nirä gitjegiň belli däl. Gide gide giderken en azyndan biraz bir nämene halka bir watanyňa peýdaň degsin. Türk oglanlar da ana ors oglanlar bar sözüňizi bölýän agalar bol. Ors oglanlar bar tanýanlar mine Rossiýadan, türk oglanlar bar tanýanym mine türkden. Gürleşýän zat etýän näý. Eý sosialik-da bilýäňmi, sosial-da bilýäňmi, aktiw-da hemme taraplaýyn nähili alaňda-da. Ýa bir seretýäň Moskwada. O türk dostuň gezip ýör, ýa bolmasa Çinde gezip ýör, ýene bir ýerde gezip ýör. Onsoň ors dostuň görýäň Belarus, o neme daşy Amerikada, Germaniýada, onda munda Fransiýada gezip ýör. Eý bu ýazyşýaň, eý tüweleme gezýäňiz eý malades aý zat diýýäň welin diňe politik olaňam işleri. Malades zat diýip ýazýan zat etýän, habarlaşýan welin Ýa diýýär, bu diýýär, bäş gün ýalançy dünýedir diýýär, ölümli dünýedir diýýär. Hakyň, hukugyň sagynyp diýýär, öz ýurduňy ösdürjek bolup şeýdip ylgap ýöremeseň diýýär, bolýa diýýär, men köseneýin diýýär, men köseneýin, ýöne ertirki gün meň çagalarym kösenmesin diýýär. Bolýa diýýär, iki-üç kişi kösensin diýýär, ertirki gün diýýär, goňşularym, obadaşlarym Soň kösenmesin diýýär. Bolýar diýýär, şo iki-üç kişi üç-dört kişi kösensin, ýöne diýýär, ýurdum kösenmesin diýýär. Şon ýaly düşünjeli oglanlar bar-ow, görýäň, beh, eý, bulaň ponýatasyna seretýän, çüňden çüňe urýarlar diýýän, seret, ine, üç-dört kişi bolup köseneli diýýär, ýöne ýurdumyz kösenmesin diýýär. A biz üç-dört kişi bolup kösenip ýörüs welin, gaýty biziň ýurdumyz ine biziň käbir düşünmedik adamlarymyz, düşünjeleri pes adamlarymyz gaýtyp ýene-de şu kösensinler diýip üstümizden heşelle kakýan ýaly, üstümizden gülýän ýaly, şular ýaly bir dabranýarlar-da bir oturyp prosto aglasyň gelýär bilýäňmi? Näme üçin şu ýaly golluk edenoklar-aý diýip. Prosto oturyp aglasyň gelýär. Çykaryň çykaryň maksadam da başgasynam da gerek ýaly bu oba. Bäri boşuna gelip. Aglatýar maňa. Aglatýar oturdy. Niýerisini oýnamasyn da. Nur Nurynyň wideolaryny görensiňiz-ä soňky. Men de nesip bolsa 25 26 bir sany bir sany dost oglanymyz gelýär, türk oglan, türk dostumyz gelýär, Mutlu diýip. YouTube kanalam bar. Mutlu näme taş ýürekmi näme şo nemesem YouTube kanalam bar şo. Şo dost oglanymyz gelýär, şu wagt Çinde gezip ýör şol oglan. Şol oglan gelýär basym 25 26-synda. Şoň bilen günde ýazyşýan, günde jaňlaşýan. Günde pikir alyşýas, günde politika hakda gürleşýäs. Günde habarlaşyp dur. Şol oglan aýtýar-da, Eý, nujeli diýýär ýollaňyz diýýär, iki ýaklaşyk, iki ýyla ýaklaşyk ýapyk bol indi protest etmek üçin diýýär, görýän ýaýynlaryňyzy görýän diýýär, türkmençänem suw içen ýaly gürle. Ýaýynlaryňyzy görýän diýýär. Ýaklaşyk iki ýyla çenli diýýär, ýoluňyz ýapyk diýýär, iki ýyl bolup gelýär diýýär, ýoluňyz ýapyk diýýär. Protest etmek üçin diýýär, izin almalyk diýýär. O diýýär, neme geldi diýýär, Sadyk Kargo diýýär, siz izin alman diýýär, şunýalak etdiňiz diýýär, Myrat o nemänem neme etýär, Myrat Razakowam takyp etýär ol oglan. Eý, şunýalak diýýär diýýär, näme üçin akly çatanokmy diýýär, şo diýýär, zabastowkamy, buntmy diýýär, ýa protestami, mitingmi diýýär, şoňa izin gerekmi-ow diýýär, şoňa diýýär, izin gerek. Bir türkmen durdumy diýýär, şo taýda näçe sany türkmen baram arçozan ýaly bolup çozmaly-ow diýýär. Gerek ýerine baryň toplanyp bir ýumruk bolmaly-ow diýýär. Siziň türkmenleriňiz näl-ow diýýär. Hä türkleň birine bir zat ediň diýýär. Toplanyp bir ýumruk bolarlar diýýär. Näme üçin diýýär. Türkmenistandan gelip Türkiýede diýýär milliondan aňarda diýýär türkmenler gezip ýör welin diýýär. Göti başy diýýär bäş kişi bolup Toplanyp bileňzok diýýär. Şoňa meň prosta janym ýanýar. Özümizem diýýär, aňarymyzy diýýär, arkasy arkamyzy yzlasak diýýär, hemmämizem aýny soýdan gelýäs diýýär. Aýny soý diýmegem nemeden bir nemeden gelip otyrys diýýär, arkadan gelýäs diýýär. Näme üçin diýýär? Şony edibilemzok diýýär, şony edeňzok diýýär. Maalesef ki diýýär, siziň diýýär türkmenleriňiz diýýär, şolar ýaly gorkakmy diýýär. Oň pikir ediber Häzir watandaşlarymyz ýurt daşynda Eziz gepiňem böldüm. Ýurt daşynda ine Türkiýedäkilerem bar. Şu efirem girenlerem bar. E ýurdumyz oňat diýer. A izwinýaýs koneçno sen bärde bok işleýäňmi how ýurduň oňat bolsa. Bärde näme işläp ýörsüň gul bolup işläp ýörsüň eşek ýaly. Ýene efire girip o ýurdumyzy näme ýamanlaýaňyz diýer. Näle Biz düşünje bar bu ýurdumyzy adamlarda? Näle ýamanlamzok düşünje bar? biziň ýurdumyzyň başyndaky oturan adam ýurda seredenok ine geçen ýyl o tupan geldi ine Lebap welaýaty ýüzde 99-yndan gowusy daýym paçti ýüzden 99 prosent kösenip nähili günler gördi o näçe çaga gitdi näçe adam ýitdi o tupanda Onuň üstüne Hany kim näme etdi kim ýagyşam ýagdy, açyklady suw basdy. ýene-de häzir Protesta bolsa-da Lebaply çykýar, urulýanam Lebaply Maryly, ýene protesta çykýan Lebap Mary, ýene urulýanam Lebap Mary. E bolmaz-a bul-ow. E şu taýdan Türkiýeden prostoý primer apat ap tupan bolýa, suw basýa primerni ýagyşdan suw basýa. A hökmedi kömek etýär-ä. Berýär-ä kömegini. Näme üçin biziňki biziňki oba bermeýär-ä? Näme üçin bermedi bu haramzadalar bar-a? Başga ýurtlar öz halkyna kömek ederdi. Bizleriňki gelende ýo diňe öz maşgalasyny pikir ederdi. Öz maşgalasyny ýedirmeli, içirmeli, keýp etdirmeli bar. Haram tohumdan bolan. O iň bärkisi bir kile çüýdenem-ä neme etmedi, kömegem-ä etmedi, men bilýän garyndaşlarym kän Lebapda ýaşaýar. Bir kile çüý kömek etmedi-ä o iň bärkije o Lebaplara. Ýa bolmasa biziň ine jaýymyzyň şiper zady uçup gitdi köpüsiniň. Baýramalla-da köp ýere degdi. Kömek bolmady-a hiç hili. Şoň ýaly zat bolandan soň ite ite heýkel gurdy bilýäňiz-ä. Welosipede welosipedde heýkeli gurdy, ite heýkeli gurdy. Düşünýäňizmi o izdewatelstwo o. Hany näme edip bilseň et diýeni dälmi şo halka seredip dawaý ine men welosipede heýkel gurup otyryn ine gör telewizorda görkez otyr bütün dünýä gidip otyr da ýaňky wideolar hany näme edip biljek diýeniň dälmi şo kak siz halka seredip dawaý nä zor bolsaň çykda indi diýeni şol dogry emes dogry emesmi bakjyk Hä. Welosipede heýkel gurup Wirus owa wirus garaň keselçilik boldy gitdi Awganistana kömek etdi Azerbaýjana kömek etdi maşyn maşyn produktalar nere Ukraina Russiýa kömek etdi. Russiýa kömek etdi öz owa öz halky bolsa nana oçura duran a şumy döwletde oturanyňyzlar çepekçiler nana oçura duruplar onuň bir halta Bolnoý. Bolnoý Debil adam. prostoý debil bara hakyky bolnoý bля bu ne bu däli bolnitsa zyňmaly muny bara ýebanutylaryň ýanyna ýebanuty bля. Watandaşlar Farhat Durdyýew kanal açdy bilmedikler bar bolsa şoňa podpiska boluň ýaman örän gowy temalardan gürrüň etýär. Gowy temalary bar şo Farhat Durdyýew kim podpiska bolman bolsa ýutuba Neme podpiska boluň. maňa jaň gelýädä oglanlar Bolýa doganlar. bolýa Eziz bärde girjeklerem Men bar ýene şo. täzeden goşularyn Bagtyýar aga. Ýagşy Bolýa Bagty. Eziz. Alos bratok. Aha Aloshan. bolýa. Sag bol Görüşeris ýene täze goşmaň. geler. Ýagşy. Bolýa Size iyi Eziz efirler, iyi ýaýynlar. Sag özüňize gowja serediň. Sag bol Agzybir Sag bol. boluň gaýrat ediň. Bolýa ýagşy. Biz agzybir äý şu halky agzy birleşdirip bilsek boldy. Şoňa haýran kalasanda bu dal dalbana bilen. Ýa korkandan edip oturanmy ýa owa galime do doýka da doýka doýka bara bu doýka bara diňe daýdy dediler muny bara soskany daýdy dense. Göz Alo. gözle etap. Alo. Alo. Aýdyberin, salam. Gowmy ýagdaýlar, oňatmy? Oňat, oňat şükür oňat. Sen näme? Arman. Men ýetip gitdim Hoş aý geldin. görneňzok. Hoş gördük. Arman, gowmy işler, güýçler? Gowy. Özüňiz nähili? Arman işler bilen Şükürler, sizde. oňat. Gowy. Ýaňky Eziz çykyp gitdi da bu neme dagyň Baýram dagyň ýagdaýyndan habar soraýjakdym-da, habaryň barmy, nähili? Ýok, o baýramlary, baýramlaryň ýagdaýy oňat. Şu samyý glawny şu goýbermediler. Galany pul men alyp çykarlar. Samyý glawny şu men şony kaýgy etdim. Şony bir şolary şo taý bir samolýota mindirip alyp gitmesinler diýip. Şol samolýot gelen wagty bar ekeni. Arkaýyn çykaryp bolýar ony. Adwokatlar işläp dur o. Bolýalaý bolýalaý şu dogum bilet milletem tüweleme bar indi bu millete men bara goýun diýesim gelýädaraý goýun millet daraý hä bir hi bir hereket gymyldanoklar ow ýaman gaharym gelýä millete bara. Ýaman Hatda slişkom passiw bara iý goý owa Halka goý edil Watan içinde-de goç bar ha Watan goý. diňe bize gerek watan goýun diňe bize ha gerek bara sanakly şu ýerde 100 kişimiz diňe şolara gerek başgalar bara 100 kişi başgasyna görýäň ha başgasyna diýip bolanow meň ýanymda diňe bir iki sany oglan bar Türkmenistandakaň näme üçin aýtmadyň ejeň sesini çykaryp bolýamy Türkmenistandaka indi gideli indi waka çykararys şeý diýip meň ýanymdakyňa bile bolup ýöreninem şeý diýip dur how Gaty Prostoý primer-da mesele getiren öz radnoý doganym hökümet hakda ýazsam bara meni bloga goýdy wapşe bir aýdan iki aýdan bäri gepleşemiz ýok. Diňle. Şondanam bilibermeli söz azatlygy bolmany üçin şo. Eşitýäň? Şon ýaly etdi. Meni alyp Sen häzir gitmesinler, meni neme diýsene? basmasynlar diýip. Eşitýäň meni? Aýdyber agam. Häzir o Nurdag bilen habarlaşýaňmy sen? Habarlaşýan. Gabatlaşýaňmy? Neme diýip Gabatlaşmaýan aýtsana bir bilen gepleşýän. He habarlaşsaň wara menä habarlaşyp bilemok hijisi bilen şu wagt ýaýyndan girdim-de aýdaýyn diýdim-de indi soňky wagt janym ýanyp başlansoň gürläp ugradym-laý sapsym. O zat diýip aýtsana. Indi meň öz pikirimi aýtsak-da ho olara-da maňa aýtjak ony häzir Eziz gelse şoňa aýt gabatlaşýan bolsa aýtsyn aňyrda. O zat indi seret Ezizde-de hijimizde bir neme ýok-da bir ylymymyz ýok düşünýäňmi bize bizde kän ylym ýok-da how. Ýok ýok nol nol. 9 klasy şo pagta bilen gutardyk. Ondan soň gelibem bärden bir ýöne seredip görüp öwrenjek bolýas-da. Bize bir indi ýaňky ýalaky işi ýöreder ýalyrak bir ylymlyrak adamlar alsalar-da how bir zat edip. Olaram gorkýarmy nämemi ylymlylaram çykybilenok-da. Häzir haýsymyz alamda-da bir ylymymyz ýok-da how. Aktiwistleriň haýsyny alaý bir uniwersiteti Seret, e, gutaranlaram bar, ony ýöne bir hereketi proýekt çyzjaklar ýok-da how. Ylymlylar bar, e, Düşündiňmi ýagdaýa meň gowy aýdanymy eş ylymlylar zatlar bar, diňleýär eken ine şu. Häzirem doňsar How. adam bar. İçinde diňläp oturanlaryň içinde bar, goşulanok, ýöne diňleýär ekenler. Hawa, Arada, eger häzir arada biri geldi, diňleýärler arada bar-da biri şu wagt hereket etmäne biziňkiler biziň bilimimiz pes bolýar gepiň tümmegi. Men nime diýjek indi siziň gepiňizi böldüm, bagyşlarsyň ýaşuly. Hmm. Watandaşlar, ene şu efire girmäge korkmaňlar. Men efirden soň göremen, efiriň özünde ene şunuňki tek 100 kişi, 150 kişi bolsa, şonuň arkasynda bara 2000 kişiye, 3000 kişiye çykady. O ne efire girmäge korkadylar. Meniň adym çykarmyka diýip. Hmm. Meniň adym çykarmyka diýip efiriň efiriň arkasynda seredip oturýan ekeni. Bärde 150 kişi, 100 kişi bolsa efiriň arkasynda uje e, statistikany görkezýär zaten neçe kişi barlygyny. Obşi summa 2000, 2500, 3000, 3000-e ýetedi bara. E, näme sizler munuň şeýle korkaslar, o watandaşlar? Aý gaty gorkýarlar aý menä bara bir ýyl bir sähel zat bolyn nemedi bilenoklar da ho bir go çykyşy bilemzok-da. Herimiz bir deşikde Maňa bir zat bolaýmasyn diýip gaçyp aýlanyp ýörüs. Biri ýene girjek bar. Şonam alaly-da, kim näme etseňiz, ýol berseňiz. Bor onda dawaý men ýöredim. Bolýa, Sag bolýa, işläň. bolýa. Işiňizde udaçi. Sag bol, sag bol. Sag bol. Bolýa, sag boluň. Haý Arada Allah, haý biri Allah. girdi, biri girdi, Bahjek, arada biri girdi däne. O Berdimuhamedowyň elinde tutuş goşun, içeri işler ministri, ýarag güýçler hemme elinde diýdi. Soň çykyň dawaý diýip hiç hili organizasiýasyz, hiç hili lider, hiç hili guramaçylyk ýok diýip-de, ýaçeýka ýok, zat ýok, ýurduň içinde hereket ýok. Adamlary köçä iteleseň diýdi, Gowy däl diýdi-de bir adam girip. Düşünýäňmi? Mysal üçin 100 adam, 200 adam çykyp näme etse, näme boljagy belli däldi, az-da, düşünýäňmi? Hawa. Ine şu taýda ýurduň içinde Murat ýurduň içi bilen bakdyk, düşünýäňmi sen? Ýurduň içi bilen seniň baglanyşygyň barmy az mysal üçin? Ýurdum diňe Ženka bilen bar şu. Olam şu çagany görmek üçin de. Şu çagany hem normalny men görüp bilem ýok. Wara şu beçeni normalny görüp bilem ýok. Doňup galady, işlämin kalady, sesi ýitip gidedi wara. Ine şon ýaly bir o internetimiz bar o biziň wara. Sen eşitdiňmi ýa Maryda ýa Lebapda şunki tek nemeler bar diýip de liçnistler şunda adam bar karoçe. Garaň eşitdim men umyt eke. Şolar adam bar. Ýok. Barmy informasiýa? Ýok hiç hili. Ýok hiç hili informasiýa ýok. Informasiýa ýok, dogry öpürmen. Ama eşitdim şolaram şu halkyň gara şu özüniň hökmetde işli oturan adamlary halka kakoýto bir karaşo oturtdylarda bir iskra berip kowarsa şolaram bara basyp aljak ama şu halkdan hiç hereket ýok bara hiç hereket ýok. Ýok, Alo, ýigitler, organizować salam edip aleýkum, bolmady. ýigitler. Aleýkum Organizować aleýkum edip watan bolmady. üçin senmi? Ýok, ýok, watan üçin emes. Kaçana da kara oturtmanızlara gittiňizler bu Ýok indi şuňa kitek gepleşip Pikirini gepleşip jemläp bilemiyor oturmaly. ine pikirini jemläp bilemiyor. Adam adam gepläp pikirini jemläp bilmedi sözüni böletdiler. Soň iki adam alasan bara üç adam geplese. Garaňlar. Meniň aýtjak boltan zadym organizasiýa edip bolmady. Organizować edip bolmady. Düşünermisin Bagtyk? Sen içinden kozýol çykady. Düşünermisin? Dogry dogry. Ýok, İçinden satadylar. Bizede Çıkardılar, satadylar. bizede Türkmenlerde bilesizler ýigitler, men pikir edemem hiç kaçanam çykmydylar hiç ýere ýa. Çykadylar, çykadylar dostum Neme iki üçin diýende degende menem çykmyn Hadi oturantym ne şu işte korkup bir ha meni. tamam Çykdym hele yüzüm açtım çykadylar. ha. Dur 2 manat gepe kulak as. Neme üçin? Sebäbini aýdama. Hazır naprimer Türkiye'de neçe adam bar? Aydaly 500 min ya 1 milyon adam bar, doğru mu? Şonuň içinden götü başı bir 200 tas kara oturady, bir 10 tas hem yan bir yana çykyp ýöredi, doğru mu? Ana hany aýlandylar. Ana bu öýleleri gördüler. E, adamlar men pikir etdim şo pikir edemen de ben öz pikirim. Şol öýlede gideti bir min tadaga türkmen bar ýatan şejide. O kimsizler öýlesi bar ha. Klýosa Biliyoruz, öýlesi mi? biliyoruz. Owa. Bundan başga bundan başga lişni meniň özümiň tanyşlarymdan platny öýlere kançasy jaýlandy. Meniň owada bir meniň owamdan bara 4 adam jaýlandy. Şu Türkiye'de. İnsan pikir edemez Lebap'ta neçte oba var. Şona kadar hesaplasan e, ana şu 2 ýylyň içinde şu kilosu öylesinden başga ya menem şonça kilosu öylesinden şu mazarlıktan şonça iki adam bardyr da pikir edemem ben. Hemmesi öyle jaylanan yok. Indi ana Türkmenistan'ın içindekiler var. Şu şurada jaylanan Türkiye'de ölen adamlar hiç kasyan yerden çıkanıyor. Şonun enesi var, atası var, hatyny var, eri var, beçesi var, eke ükesi var, apalary var. Bittesi çıkanıyorlar şolara. Ya bitte video çıkarıp uzadan yoklar. E, Türkiye'de e, Türkiye'de var adamlar. Şoların doğanları vardır, karındaşları vardır. Yani götü başı 5 adam çıkıp gepe oturadı başaran işimizden yok, hiç adam yok. Boladır, boladır. Bunu iki tek Gördün mü Doğru. şoları? Hatta bu video Surat Hatta bu video. hatta bu şo zatda da pota bir de e, şo zatdan çekip alsayan bola da bir e, Bunu güzel bunu iki tek yola çıkıp şo zatdan pot aktarıp. Bunu iki tek Hökman siyasete girenden soň bara eke yaman köp wagt gerek olady. Size 2 ýylda, 3 ýylda o nime etmediler, derro özüne görkezmediler. Köp wagt gerek oldy. Al kıstamman, al bizer gidenden soň ucu amaly ucu dawno çykmalydylar. Dawno Tamam çykmalydylar. çykmadylar ama Bilersen bu vakt gerek ola desen indi düzelen vakti var ha indi düzelen vakti Bekten kamete gelip düşedi yere. Aa. Ya bütün adamzat e, bütün adamzat e, yok olup giderdi. Bekten ketten eme gel otan dedi. Sonuçta sisteme giren. Düşünem sen. Şu indi düzel düzelen vakti şu düşerdi. Düşündün mü baktık? bütün şoblen Bizlerde bütün dünya yok oluyor bizlerde giderdi. şu 27. Aprel tünü Yaşa o tup, ala tupan bolan bolan gün. Şipirler Ya zaten o. uçup bitti. Ana şu Aa. fikir ucu paştı 2 yıl boldu şona. 2 yıl mı bir yarım yıldan ötdü naverine. Adamlar halısı öğlenin ıslan şipirini basırıp bilen yoklar. Ha, naprimer biz o bağa barsan Aa. halı bizim öydəkilərlə gəpləşsən aydadı. Obanyň içinde dedi uruş bolan takdide, bomba düşen takdide adamlaryň uruşlar, öýleriniň uruşlary açylyp ýatan halda diýen. Olary bilen ýoklar adamlar. Toka hiç kim çykmady, Hakan talaba da baran ýok hiç kimiň Soňam ýanyna. eşitdiňizlermi? Hakyny talap etmekden başga göz öňe eşitdiňizlermi şu tupan bolandan soň şiferiň bahasy kanday göterilen. Bizlerden naborot imeýt edejek. Adamlar o başga biriniň betbagtçylygyndan pul imeýt edediler düşünemsizler? Hawa. Kömek etmek bir ýanda dursun. Biler ha şifer indi ötedi beýikdi adamlar şifere gitdi dep ýaňky şifer satyp oturanlar Üstüne baha koýar diýdi. Düşünämsiň? Hawa. Sen şurada ýene iki kişi girjekler bar. Ýol berjek barmy? Men çykaman ýigitler. Daway. Boldy boldy. Aha, meni ýagşy. Aha, ikisi hem birden. Ine şurdanam bilse bola-da söz azatlygymyz ýoklugyny bara. Ýapdym, ýapdyrdym. Hakan ikiňizem aldym. Alo. Alo. Çykan ýok-a. Abi sen ben arkaya geçeyim. Alo. Hoş geldiňizler e, vatandaşlar. Salam aleyküm. Aleyküm aleyküm. Men tanıyan var mı burada yok mu? Sizi tanıyan oho hemme kim şurada neçe kişi 75 kişi var sizi tanı oturanlar. Bilmesem ben bilişime göre bu yerde benim interesimdeki olan adamı risk duratlardan udalit edildi. Indi smatre halkyň owa karşysyna Depo çyksaňyz gitdi, udalit depo, ederler. depo gitdi. Ne? He? Sizler halkın karşısına, ben halkın karşısına emez. Ben düşündüremez sizlerin ikiyüzlülüğünüzleri prosto. O da az ben sizlere ne выгодно zadaydı ama sizler beni çıkarıp kovaslar. Nim için? A pritom özünüzler yani hem kıçkırasılar bizden yurdumuz demokratiya emezdi sizler. Вы хотите отстранить эту власть, soňundan hem bolsa özüňizler hem ikiyüzlüye gelip meni swobodny gepletmejek. Это как получается потом? Ha, kim çykar oturan sizi primen? Siz al birinji gezek giriyorsunuz meniň efirime. Men birinji gezek Kimden görüp alıştık Потому что, çıkarsanız? потому что bir yere bir iki tane girdiden gepledi, sizler ular çıkardınız. A почему sizler uların мнениесini свободно считать etmişler? Bular e, edinmez потому что halka karşı çykyp bara nana oçura durupla dese nirde var on ýaly zat nana oçur ýoga dedi. O vatandaşlar puluny çekip bilen ýok diýse ay na hemme zadymyz gül ýaly dedi. A soň конечно çykaradylar. Adamyň nerisine değerler yok yerden promeni barzada yok yok diye oturanlar bolsa ke. Doğru Tamam, doğru tamam. zatmış o promeni. Hazır men hazır size aýtsam ine şurada dapusum değeli ağa ak desem dany sizem gelip yok şu zadın kara desem e, menem çıkaramam promeni. E ne üçin зачем мне с Evet. с вами возиться да? Мгм. Но это же не будет, не получается, что битва за правду. Это битва за свои интересы получается. Не за свои интересы, да, вот. Допустим, indi siz özüňiz pikir ediň. Prostoy primer. Ee, ne şurada men ak diýen ýaly ak diýsem, hemmesem ak diýip duran wagty sizem gelip ýek özüňiz kara diýsem, olam dogry gelmeýär. A soň конечно, ay, bu Yo, Osman. normal adam da. Ha bak tek o maksady nime, Ne? nime maksat bilen girdi? Şony sorasana nime, nime, nime maksady nime munuň? Yok, ben maksadımı düşündürenim biraz sizler düşünmüşler. Ben pro sizlerden bir iki tane zat Näme? soracak. Normal düşündürüp bilseň düşünermiz Ha, brat. Beýle owa düşündirip bilseňiz Yok. düşünsek düşünermiz eke. Düşünmesek siz düşündirip aýdyň. Eger ýalňyşyňyz Yok brat, ýalňyşyňyz bar bolsa da. Yok. Meyli meyli, ben sizden küçük ne birinciden. В общем, ben наоборот sizlerden soracak zadım var. Bu допустим, sizler ama anlaşırdınız. Türkmenistan'a hem girdiniz, переворотом ettiniz. Дальше что? Nime изменится? Halkın da akıllı ütkeyen yok же. Ütgeni ýok ama e, hökümetiň başyna öten pirmeni söz azatlygyny. şkollarda institut konstitusiýa şo zatlar konkretno da halkyň hakkyny primen öwretseler şu bolady normalny. Soň hakkyny hem istidi, gerek zadyny hem istidi eger öwredilse. Öwredildimi şu wagtaça? Öwredilmedi ki. Gaýtam halky bara koýunlaşdyrdylar. Şo hakkyny talap etmesin diýip koýunlaşdyrdylar. A karankany aý size prostoý primer ne şu ýerde 100 kişi bar bolsa efiriň arka tarapynda 2000 kişi izleýän toplam 3000 kişi da ne şu 100 kişi bilen toplamda 3000 kişi giredi. A bu nime demek znaçit o daže efire girip efiri efire girmek daže korkadylar. Adym çykmasyn o adym çyksa men hem alyp giderler şu ýerden diýip. Prostoý primer da. Şu ýerde 100 kişi efiriň arkasynda 2000 kişi oturar. Köpbadyň başynda oturmy diýýär. He? Gepiňe düşünmedim. Aka. Nime diýsiz siz? O ýok, düşünmedim, men hem düşünmedim. Her bir hakyny talap eden, edip çykyş eden adam baryp hökmediň başynda oturmydy dedi. Hökmediň ha bu bu E çykdyňyz a. Internete gitdimi? Ha meýli bratok men siziň aýdan gepiňize jogap bereýin. Siz ýaňyja aýtdyňyz wot adam hakyny talap edip bilmedi, bizara hiç kim zakonyny öwretmedi. Tamam Türkiýede hem hiç kim hiç kim öwretmedi, Rossiýada hem, Amerikada hem öwretmedi. No adam ýesli özüniň bir zadyny trebowit etjek bolsa kitap bar spesialnyý. Barada adam kitabyny satyn alady, konstitusiýa ony muny okydy, administratiwny okydy, iň bolmaýanda adwokatlar bar konsultasiýa üçin giredi, öwrenedi informasiýany barada trebowit ededi. Salam Sizler prosta hiç zady trebowit Sizler prosta hiç zat trebowit etmişler bana. Soňundanam bir zat bolmady diýip aýdasylar. Men şoňa gaharym geledi. Pereworot etsegem ýaman zatmy halk üçin pereworot etsek normalny bir owa жизнь görseler. Bizler owa neçe ýyldan beri daşary ýurtlarda işläp kösenip ýörepmiz bizler şo baýlyk bilen näme üçin bizler şonuňkide garyp ýaşap ýörepmiz eke? Näme üçin bizler Dubaýda Dubaýyň kitek bir men normalny жизнь göremiz ýok. Dubaýdakiler çöl owa çölden görosmy nime boldy şolar? Näme üçin bizler şony kitek bolup bilemiz ýok? Indi şu bizler hakkymyzy talap edenimiz üçin bizleriňki ýalňyşmy indi? Meýli men jogap berin. Tokay bölmäňler gepimi haýmy? Men jogap berin. Nime üçin bizler şolar pereworot etsek ýamanmy dediňiz? Во-первых, men pereworodyňyzlara gatnaşman ýaman ýagşy U со временем известно будет. U nimeden зависит? Halkyň akylyndan, halkyň, halkyň mentalny sostavlýaýuşi pikirinden зависит. Если halk даже pereworot edende hem başga bir tesi gelip şo bir zady ýapsa, ýene hem şo bir zat tazdan gaýtalanady. Düşündiňiz? Bu ýerde tak что gelen Ha? Murat, salam aleýkum. Ha, bir minut men gepimi gutaryn. Aleýkum salam. Gepleşsene, soň saňa bir gepim bar. Şo bir zat gaýtalanyp oturady. Men aýtjak bolup oturman. Prosta çykyp, munuňkide ýüzüňizleri görkezip, özüňizleri iki tarap ýoluňyzlary ýapypsylar. Lutşe skrytno undy-mundy hereket etseňizler, undy bolýe gramotny bolady. No sizler açyk-açyk gyçgyraslar, men korkunman indi undy-mundy. Sizler wa-perwih ýüzüňizleri açaslar, потому что daşary ýurtda. Sizler ýurduň içinde kandy ýüzüňizleri açmytdyňyzlar. Ýurduň içinde boýnuna ýetip ýörenlerem bar bir topar. Hiç kaýsam ýüzüni açan ýok. No, men olaryň tarapyny hem tutunman. No, pri etim ýesli şony tekin geplensem, bilinmän nime bolady, men onaka adamlara duşmadymam, bilinmän Hudaýa şükür. W obşim, men dejek bolup oturan ikinji primerim bar. Wot siz Türkmenistanyň içinde nime iş işde işlediňiz? Neçe ýaşyňyzda wapşe? Kaçan Türkiýä çykdyňyz? Men 2018-de. Şu Murat dogry diýýän bir tarapdan no bir tarapdan bolmaýar. Zarina Ataýewa haýyş men bilýän sen podžigatel bu ortada sen lýuboý zada daže optimitiçki gürländede sen hemişe podžigat edýäň tak şto men sen bilen interesim dogry gelenok gaýrat et ýazma. W obşim neme bratok men size aýdym Bagtyýar eke Wot dopustim siz ýurt bespontowy dediňiz daşary ýurda çykdyňyz no çigo stoýişiwo siz daşary ýurt etdiňiz siz daşary ýurt hiç kim hiç zadyňyzy ograniçiwit etmedi düşündiňiz siz daşary ýurda çykyp aýlykly işe işleýsiz 12 sagat işleýsiz saglygyňyzy ýitiresiz no pri etom siz prezidente žalowat edesiz werno nime zady siz daşary ýurtda dostoýny etdiňiz ki ştoby siz bizäriň ýurda protiv geplerdik. Nime ýurda dostoýny zat etdiňiz ki. Hawa. Nime, garaz. Döwlet, döwlet maňa garaň, döwlet-de hazyrky döwlet halky üçin nime dostoýny etdi ki bizler şunikdek ýagdaýa getirip daşary ýurtlarda işledi, işledip ýüren. Nime dostoýny zat etdi şu wagta çe. Meýle, indi men siziň bu Men jogabyňyza nime zadym dämedi. Maňa garaň, men döwlet Soramjam üçin ýok. nime dostoýny zat etmeli? Men 2 ýyllyk gullugymy berdimmi? Primen wot şo dostoýnymy. Düşünmediňiz, ýok, 2 ýyl men soragy şo düşünmediňiz. berdim. Döwlet men üçin nime şey Muaka etdi, men bir üçin. minut Bagty. Şu Ha, adam bilen aýdyber. bir az gepleşin Soragy, de. soragy düşünmediňiz. Siz soraga düşünmediňiz. Men ony diýem ýok. Siz bizleriň ýurt üçin nime etdiňiz diýem ýok. Maýdotman siz daşary ýurda çykdyňyz. Sizi wot eliňizden tutmydy ösmaňyza ýa wot Türkmenistanda her hili gepler bar. Köp össeň ýeňňidiler diýdiler. Wot daşary ýurtda ösmediňiz siz. Neçe ýyldan bäri ýöreýänsiz bilmen neçe ýyl. No wot kwartiraňyz ýok, maşynyňyz ýok, biznesiňiz ýok. Siziň tolko aýlygyňyz bar, 12 saat işiňiz bar, ýa mazgine žalowtsa edesiz. No şoňa hem Hudaýa şükür demek ýerine siz kiçikiräsde undy mundy diýip ýörüsiz. Wot men aýtjak bolup oturan zadym. Siz ýesli Türkmenistan şu zady maňa beren ýok diýjek bolsaňyz, siz daşary ýurda çykyp bir zat dobitsa edip görkezseňiz dana, men şu zady daşary ýurtda etdim, no men şu zady ýurduň içinde etmedim, patamu şu bizen hökümet mundy eder deseňiz ine o werny bolardy. No siz Makara ýurduň bratan içinde bir sekund. daşynda hem şo bir hili ýörüsiz dana, winawat agtarasys, düşündiňiz? Makara Значит, brat. unda hökümet Neçe börde ýaşa winawat Bagty emez bir minut. wobşim. Bir minut Halkyň bir özi minut winawat. şu adam Hökümet bilen börde winawat gepleşin de. emez. Hökümet Bir Watan minut üçin watan mejlisiz üçin, bir olar. minut. Men iň soňky gepimi aýdyň, iň soňky gepimi aýdyň. Men aýtjak bolup oturan gepim, to što sizler ýurduň içinde bir zady dogry talap edip bilmeýäňizler dany soňundan winawat agtarasda o sizleriň özüňizden problemaňyza. Mende Hudaýa şükür ýurduň içinde problemam ýok. Men özüm dogry basaman aýagym birinjiden, ikinjidenem bir ýerde men Malades, uşimlet edilse malades. men Bizler sraz nere nepravilno baryp basyp giden adamlardan da o. nere baryp Bizem žalowatsa etmeli. Nere E, ble, watan üçin uwaženiň bolsun-da, goşulma. Gepimi gutaryň-da. Eýlemesin, e. Normal. Daýy, Sen börde meni eýlenme, sokup, brat, sokup etjek goşulma. bolsaňyzlar ikiňizler hem Börde çykaramam, sokup jap işim olma çekmäň gerek meni. emes. Sen nimşe etdiň, Durkan, e, özüňçe men goşulma, ýurdum, e, hemme zadym ahuýçyn. U wseh ahuýçyn. Bagtyýar nime iş etdi dejek otupsanmy, Bagtyýar çykyp, bilet agzybirlige çagyr otan. Sen nimşe otupsan, maýa hata s kraýa dep kraýa çykyp durupsandan berýem gelip bilet palwakasanmy? Hawa indi men gepimi bölmeseň men seň soragyňa jogap berin dogrymy? Ýo, sen maňa Gepimi sorama bölme jogap ber. köpe. Gepiňden ýasny kto ty takoý. Понимаешь? E, bratok, men za slova wsegda otweçaýu. Düşündiňmi? Eziz Za biraz slova sen bölüp nie Daway otwečaýaş, içinden ýesli çykaryp ýesli bilmeýän ty za primer slova nädip ýa bolar? otweçal bu. Hawa. Sen halkyň bilen Blatnoý, bile daway. bolarsyň, naborot girip podržat edersiň, böre gelersiň nany bilet. Hawa, Ne, sizler ne, nimşe ne, etdiňiz ne, bilet, dur, dur, dur. edip Вот sizlerden. самый важный момент. Men halka hem protiv emes. No men Eziz protiv garaş prezidente garaş. hem emes. Düşündiň men aýtjak Так что zadym onda prosta geçirdi halk sen özüni тебе здесь mental не ловит, друг мой. prosta halk özüni e, mentalny taýýarlamasa bir zada peremena hiç zadam O, bля, üýtgemedi. mentalitet. Вот понимай, вот sen girip otursan Murat mentalitet, aň Murat düşünjäni senmi? düşünesenmi? Ha? Ha? Murat senmi? Sen sen aň düşünje Adyň zadyny Murat düşünip mı diýen otursan. seniň ýa? Ha kim bomba ne bol da Baktik. Sen yine dostu kara çotan mı yenen bir zattan mı? Sen giresen de halkın aň düşüncesi pes demeye çalışıyorsun değil mi? Hawa. Indi Bahtiyar bize çıkıp do, YouTube'da zatta halka çıkıp şu kanunumuzlara okanlar bize şu şu zatlara hakkımız var de aytsak demek biz suçlu olarak oluyoruz yani. Men sizleriň onuň zary suçly diýemiyor. A Men sen sizlere nime aýdyp dostsun oturman. az Ýa sen çykyp sizler ja karoçe owa daşary ýurtlarda Şal žalub kado edip var ýöräpsiler to diýseň. drugoy bled. Oo, Can brato, sizler düşüneňiz ýok men aýdyp oturarym. To što sizler ýurduň içinde emezden daşary ýurtda entäp ýörepsiler, sizler özüňize winawat dokma. Sizler prezident çykaryp kowanýar He. içeri. Haý, He, sizler aýdyp bled sen hökümet nimşe edip ýürüpsen hökümet what başga, interesno. bile dursana Normal gepmi da konsa sesini. dinle brato. Sen nimşe edip Kara ýürüpsene. E, men Türk'te seninki teken ailevi işlep yüreğim yok. Gepin kısası. Если Koy korotko об sen этом хочешь götüňi узнать. berginiň ara maňa bez razницы 5000 dollar E al onda sen nimşe какого edip хуя ýürüpsen. спрашиваешь sen? Долбоеб munda bitti. Kretin ýebani sen bled. İşläp ýürgen adamlar her türlü uğurda, her türlü urwinde, понимаешь? Demek maksat ekmeğin parası ekmek için çıktı değil mi halkımız? Ben sana He? A da oturma, sen bana B de Hemme oturma. Güzel düşünüşü bilemeyeceğim. Sen Götden A istedi halkı hemen adamlar sen ben cevap hemme ver o gelen zaman. biznes üçin Понимаешь? gelen emezdir Demek senin Eme. Seniň puluň bar, zadyň bar, bile moýa hata s kraýu dep ýatypsyň anara, böre girip Şonakam başadan. bolup oturandyr. Girmeseň-ä sen git Ine, dany men şuňa bu jogap tarapda adykat et. Haý, moýa Bu hata s tarapa kraýu git. dediň-ä, dogrumy? Emma Men şuňa garaňlar, jogap ýo bereýin. düşünişip gara. Watan üçin senem çarjow, senem çarjow düşünişip baraweriňler 12 tek oba. Nime Wah, etmäňler ýok, o şular bir-biriňizleri ýok, ýep çarjow. bara Bagty, efirde. Bagty, Bagty, bratok. Ine şunuňkide geçse samy gramotny bolady, umny bolaly, waspitanyny bolady. Oçur moçur gepleşeli. Men gepimi gutarmynkam adam gepini böledi. Soň kanda edip men nime dijek bolup oturam düşünsin adam. Moýa hatu s kraýu dediň, men saňa jogap berin şoňa. Moýa hatu s kraýu demage men birinji şo zada özümi özüm eltdim näme men dostoýny boldum şo zada düşündiň. Menem başda Malades, kynaldym azap aferin. çekdim menem. No, men Malades. çykyp bittesini winowat hökümet winowat, u winowat, bu winowat diýip kyçkyram ýok. Men özümiň hereketimde özüm otweçaýu, men öz hereketime özüm jogap. Meniň hereketimde men kynalanym üçin hem hiç kim günäkär emes. Türkiýä çykanym üçin hem men özüm günäkär, özüm Malades, şoňa jogapkär. malades. Sen gel aýdyp Men bolduňmy? şony düşündim. Sen Sen bir bolsa kupu dur dur bir kupletiň da sen malades sen özüň da, e, dobivats etmişiň. Sana git arkada medal bersin. Şu ýerde halkymyz bar. Hiç zada dobivats etmedik. Geldi börde ölüp ýüregen, ýykylyp ýüregen, stroýkalardan ýykylyp ölüp ýüregen. Ponimaýeş? Atam deň adamlar gelip bärde işläp ýürgen, enem deň adamlar gelip balnoýa bak götüni süpürip aýlanyp ýürgen. Sen özüň bilen hemmeni deňeme drug moý. Indi men jogap berin-de şu soragyňa hem sen. Bersene sen jogap, ýa maňa gyzykly boldy. Bizler daşary ýurda çykdyk. Bizler ösen ýurda çykdyk. Dogrumy? Men naprimer şu ýerde topodrom pulumyň ugry men türkmenskiý uslowiýada tap bilmen şony. Bu bir. No men dejek bolup oturan zadym ýesi adam daşary ýurda çykan wagty nowy metodyny agtaryp öwrensin. Daşary ýurdan çykyp türkmenskiý sistemada işlemesin. Adam bizem pahyrlar gidedi biriniň öýüne aýlygy işdi dany žalowça edip ýörüdi. Başlygym ýaman u ýaman bu ýaman. Internetny sferaýa çykdyk bizler düşündiňizlermi? Şo ýerde pul işleme öwren. Adam aňyny ösdürmese şol bir zat bolup oturady onuň durmuşy ösmidi aňyny ösdürmese. Tak şto olar aňyny ösdürmeýäni üçin kim winowat bu ýerde? Bizler Hökümet ahal winowat, men kim indi winowat bolsun? efir efire dotutman neme üçin? Ene şu uhlapla uhlap ýörenleriň Ne ne, aňyny dol açmak Bagtyýar. üçin. Watan Bagtyýar. üçin bir hereket etsinler, tursunlar da owa bir hereket etsinler onuň kitak uhlap ýatmasynlar da gidip narda Sana sana nanlara oçura ne ne? duranlar bar. Ço tam? Bilinmän. Bilinmän men Ma bratok. Men Türkmenistanda liçno naprimer zakon tarapdan uşimnatsa etmedim. Mene gelip men Bizerem bitte millet. etmedik, bizerem etmedik ama Maloç, o hemme maloç. zat ortada. Nime, çotam Evet. murçik mi? Çotam mı nime? Owa. Ben bilmesem Çotam çotam. Çotam o. Ço tam tam tuman ere. Bana karar Lan bir adno. şurada girecekler Her var. hiç Vatan özüň için bilen şurada hiç var. kimi 5 kişi deňeme. duran az. Tamam. Ha, nimen vatan üçin düşünmedim. Özüň bilen hiç kimi deňeme. Ýesi seniň žizniň ahuýçilny bolsa, demek ki hemmeniňki ahuýçilny emes. Sen az aýda otursan, e, dopustim, aňy düşünjäni ösdürmeli kim günäkär? Hökümet günäkär. Bizler ýurduň içinde wagt normalny döwletde normalny e, Söz okuw bermeli. azatlygy yok. He, okuw hem bilim hem yok. Tam Her bermeli taraftan şu nol. zatlara. Kanun, zakon, to drugoý. Понимаешь? Evet. Vatan A, için Конечно, Doğan soň Ben bir şimdi nasileniýe geler dany kelle işlämidi, görenden korku oturady. Понимаешь? Okagan oga, может, senem okadyň, azmaz kelleň şarit. Biz Bu problem, no ine bu hemmesi çotan. emes. Prostoy primer de vatan için e, gep niye böldüm. Ben öz bratoğum bilen hökümet hakta men imodan yaz şu oturanda şu beni blok etti. Yazmasın hökümet hakta. Bu ne demek? Şanda söz azatlığı yok. Şu hökümet gelsin de beni basıp almasın deyip şu daje radnoy ülkesini primerini blok etti. Bu ne demek? Значит söz azatlığı hakkı yok. Gepleme hakkı yok. Şu manaya gel oturan düşündün mü? Bastık bir minut bitte sorak beremen çıkamam ba şu Evet. tuştayda batrağa Boldy, boldy. girecek şu dostumuz bilen gepleşecek. Çotam sana bir sorak. Ah. Yurdumuzun hazırki boluşu ahuýçilmi? Yani yu, yurdun deşinde şunça halkımız kıynalıp yüregen. Yani yurdun Hı-hı. özünü alıp barışı ahuýçilmi bizer vinovat mı yok mu? Şona kim vinovat? Halkın özü var. Ben pikirim. Doğan men sana burada daydı mı? Çotam koymadanı pesine huytam deyip yazıp koy, пожалуйста. Okey? Vatan için. Davay da Kara, свидания. davay şu zatları, şu zat şona nimeler gerekmedi var ya. Ne? Ben bu adam bilen Yok. intelekt, intellektual moralny pes adam, o bilen sanaşyp oturasym gelmedi. Ona 10 sapar aýtsaň hem düşünmedi. Onuň kiteken matyň üstü bilen adam gepleşedi. Ogşum Salam şol işte aleýkum. bilinmän de nime diýip kandy düşündirjegimi bilmän. Sizler prost psihologiýa diýen kitaby açyp okaňlar. Kandy mozg ustroýen, kandy mozg işlidi. Sizler prost biçire kynalasylardany winawat agtarasyňyzlar geledi. Nime üçin kynalyp oturanyňyzlara. U mozgyň işleýşi unuňki düşündiňizlermi? Prosto biraz Gürläp bolduň başgaça bratok. rasionalny Salam pikirlenip aleýkum öwreniňer. diýdim, salam berdim ilki bilen efire girdim. Gürläp bolduň magam. Aleýkum Aleýkum salam. Sen Türkiýedemi ýa Rossiýadamy sen? Hemen göçüp gonup ýörün. Ýa sen Rossiýada dälmi sen? Şo studentleriň nämesinde bolup işläp ýören Myrat dälmi sen? Ýok how men Antalýada şu wagt oddykda. Hä Antalýada. Hä diýmek ki onda sen şeý diýýäňdä ýagny politikaňyza goşulamok, ýurdy agdaraňsoň näme bolýa? Biz ýurdy Hawa men agdarjak prosto bolamzok birinjilik bilen. Ýok indi men seň Nuri ýaňky brat. diýen zatlaryňa bir birden men men jogap berjek bolýan-da. Ýurdy Bolýar bolýar. agdararsyňyz diýýän, näme bolýar diýýän. Awa näme indi türkmeniň bary indi goýun bakyp ýören baran diýip ştat etýäňmi ýa? Ýa malyň yzynda ylgap ýören samsykdyr diýip pikir etýäňmi? Ýa mysal getireli sen özüňçe samsyk diýip özüňi ştat etýäňmi? Ýok dogry Ýok. dämi? Azda kände okamany, ýazmany, pozmany hemme zatdan başyň çykýandyr-a dogry dämi? Pereworot Dogry. boldy diýdiň, hä, dogrumy? Pereworot boldy. Hawa, Gurbanguly gitdi diýdiň, dogrumy? Deregine geljek Dogry. adam kim diýjek bolýarsyň, dogrumy? Ýa Myrat Kurbanow ýa ýene bir zat diýjek bolýaň? Ýok, o halkyň içinden ýene-de saýlanar. Aýnen. Onsoňam O taýda seň ýurt diýeniň, o prezident diýeniň bar-a, prezident diýeniň. Geldi-de dänim ömürlik diýlen zat ýok-ow, her bäş ýyldan bar-a, etdimi bir zat? Gitsin, aýrylsyn-da dänim, geljekki adam ýene ýurt ösdürsin. Geldi-de dänim jübüsi üçin oturmaly diýlen zat ýok. Bir hojalykda ýedi dogan diýip mysal getirip görkezeýin men saňa. Ýedi dogan diýip getirip görkezeýin. Iň uly agasy bir diwanyň üstüne geçip oturdymy, göti ýumşak ýeri duýdumy, galmany bilmeýändir. Galan jigilerine, alty sany jigisine, Sen çaý getir, sen nahar getir, sen çörek getir, sen ejeme kömek et, sen kakama git kömek et, sen mallara bak, sen eýt, beýt diýip oturar, dogry dälmi? On ýalak ýurt däl ol, birinjilik bilen. Ikinjilik bilen pereworodyňyza goşulamok, näme edemok. Senem Türkmenistanyň raýatymy sen? Senem Türkmenistanyň raýaty, senem öz hak-hukugyňy sawunmaga hakyň barmy? Näme üçin onda sen gorkmaýan bolsaň öz hak-hukugyňy, azatlygyňy, azatlygyňy, öz azatlygyňy, sözüňi sözlemäne mümkinçiligiň bar bolýan bolsa, beýle madem ýurduň gowy bolýan onda efire geleňde näme üçin sen ýüzüň açyk gireňok? Sen indi şo soraga-da jogap ber. Oňa sen beribilmeýäň. Çünki näme üçin? Ertirki gün ýüzüňi açyp efire gireňde Gurbanguly hakda söz sözläňde gelip seň hojalygyňy hemmesini aýlaňy çöpläp alyp giderlerde dänim sorag altyna alarlar. Şoň üçin sen gorkýaň. Näme üçin o taýda näme demokratik ýurt däl diktatura sürýä o taýyny. Dogrumy? Indi gepimi Onsoň bölmeseň men saňa bir birden pereworot, jogap bereýin. pereworot, pereworot diýýäň, pereworot etdiňiz diýýäň, indi ýaňy şu şu iň esasy degen ýer, maňa iň agyr gelen ýeri, pereworot etdiňiz, ha o ýurduň içinden, ha o gitdi Gurban. Gurbanguly şu wagt uprawlýat etýär diýip pikir etýäňmi sen ýurdy? On ne upravlýaýt. Ýok, Hawa, uprawlýat etýär koneçno. diýip pikir etýäňmi? Hawa ýa Hawa. ýok? Hawa diýdim-ä. Управляет. Управляет, да? A тогда Hawa. зачем здесь сколько люди умерли? Зачем ýurduň näme üçin ýurduň içine almady? Если он управляет. Bolýa o zat hiç. Bolýa o zat hiç ölen öldi indi ýatan ýeri ýagty bolsun jaýy jennetden uçmakdan bolsun-da. Näme üçin onda şu ýerde pandemiýa döwründe watandaşlar öýsüz, işsiz, aç galdylar? Näme üçin şolara elini uzatmady, kömek etmedi? Näme biz türkmeniň raýaty dälmi? Biz türkmen dälmi ýa? Biz türkmen watandaşy dälmi? Biziň göbegimiziň daman ýeri Türkmenistan dälmi? Hä? Näme üçin bir kesel hassa bolanda türk watandaşy Rejep Taýyp Ärdogan öz samolýodyny ýörite ugradyp Germaniýadan şo çagany äkeldip seredende, a näme üçin biziňki ýagdaýy güýçlükä, puly bar, zady bar, baýlygy barka tutuş halkyny toplap getirip pandemiýa yglan edip hemme hojalyga aýlanyp produktasyny paýlap seretmedi? Indi uprawlýaýt boldumy indi? Ýok dostum sen gaty gowy bilýäň sen bu zatlary gowy düşünýäňde däni ýöne düşünmedikden gelýäň maalesef ki. Seň gözüň açykda däni gara gara diýeňok, aga-da ak diýeňok. Aga gara diýýäň, gara-da ak diýýäň. Sen şon ýaly adam. Maalesef bagyşla ýöne. Internetim doňup başlady. Ha. Goý men bir birden jogap berjek bolsam, bölmäň ýöne bolýamy? Ha jogap ber. Birinji soragyň belli. Diliň ujunda da şu wagt. Birinji soragyň näme diýdim men Antalýada wagtym diýsem? Seň günüň gowudyr da. Ha bolýa ony. Bolýa ony geçeli. Hmm. Hakyň bar, hakyň bar. Men göripçilik edemok, hakyň bar. Ol sen iste sen balyň içinde ýatyp durma, süýtli banýaň içinde ýatyp durmana da hakyň bar. Her kimiň ol şahsy nemesi. O şahsyýetine men goşulyp bilmeýän. Hiç kim goşulma haky ýok. Ýok, ony men düşünýän-de o zatlary bilýän, aýtmak gerek däl-de. Men diýjek bolýan, a, ýüzüňi näme üçin açaňok diýdiň, ýüzümi açasym gelenok, sebäbi, neme, tak skažem, ja prawo za sobой ostavlýaýu. Ýöne men, если реально хочу, neme, za что-то boroться, я всегда этого добиваюсь. Если men ýüzümi açyp, ýüzüm üçin stradать etsem, men şony üstüne täzeden, neme, wozmещать hem edýän. O gep onda däl. Senem ýeri bilen dogry zatlar aýdýaň, owa ýollar ýapyk o-da nepravilnyý bir-iki taraplaýyn, ýöne pravilnyý taraplaram bar onuň. Sebäbi biziň prezidentiň naprimer özüniň myşlenisi bar, seret näme üçin ýoly ýapdy, şo biziň bärde ýogalan neme pahyrlarymyzy Türkmenistana almady. Sebäbi eger ýollar açylsa şolaryň ýanynda garyndaşlaram gelýär märekesi zat üçin. E ýene koronawirusa zanosit etmesinler, ondanam köp ölmesin we ondan ondanam köp ýurduň içinde adamlar gyrylmasyn diýip Belki şo maksat bilen etdi adam. Menem şony şo pikire geldim. Ondan soň ikinji pikirim hem bolsa, näme üçin ýollary ýapdy da açanok, o şo oppozisioner, aktiwist, ýene bir zat DWT diýdi olar bunlar çykdy başlady köpeldi. Soň meniň pikirimçe ýurduň içinde pereworot bolmasyn diýdi bu Karoç, e, izwinyayus koneçno, ço tam, sen pohodu köp geplediň dedilerden çykaryp çykardylar o. Moderatorlar. Тебя очень o, пользы нет dedilerden ne çykardylar. Ene şurada az kimden sorap görsen gör hemmesi hem sana karşı primende. Essalamu aleyküm hormatly ildeşler we Aleyküm salam. Salam aleyküm hoş geldiň. Oňatsyňyzlar harmaňlar ýaňkyna kimem çykaranda gowy çykarypdyr men dawlenýam gaýnady. Kimem çykaranda begendim gaty görmäň. Prostoý primer da kara уже çörden допустим 4-de 5 kişi bolanda hem hemmesi hem sana karşı. Значит ты здесь ты здесь не виноват короче да? Aý, men ýaňkyň soragyna men aýtjak bolan pandemiýa ýurda köpeli. Tagam ölüp ýatyr a, gurbanyň bolaýyn. Bir jemgyýetde aýdaýyn-da ýaňkyň bar aýdyp bilmedik sözüni men aýdaýyn. Ýaňky aýtjak bolan zady maňa gerek zat özüm men gidip alaryn diýýär bilýäňmi. Ýa svoýu çel dobýus diýýär öz özüni pikir etýär. Sen özüň Mysal getireli, bir nemede gulluk etýäň, ine, bir rotaň içinde 25 sany esger diýip pikir edeli. Sen şol esgerleň içinde, 25 esgeriň içinde sen obeda gitdiň. Ýa mysal getirip ujina gitdiň. Ujina gitdiň, stolowoýda nahar ýok. Nahar ýok. Nahary bar-da dänim, gazanyň düýbünde bir sanjak tarelkada nahar galypdyr. Hawa, sen egindeşleriň-ä, dogry dälmi? Egindeşleň aňarda, sen 25 kişi bolup durkaň, sen gitdiň-de dänim ýekeje özüň bir tarelka nahar aldyň-da dänim, ýekeje özüň iýdiň, garnyňy doýurdyň, 25 kişi aç otursyn. O bolmaz-a seň egindeşiňe. Seň Bolaýyn, egindeşiň bolaýyn, çykyp özüm bir zat bolaýyn. hak-hukugyny talap edende, şuňky dogry diýip durmak gerek, dogry dälmi? Ýa ýaňky bir sanjak tarelkadaky nahary 25 kişi bolup bir ložkadan paýlaşyp iýende-de, bir ložkadan hemme kişä-de bir ložkadan ýeter ýaly ýagdaýda paýlaşmaly. Dogrumy? Muňa agzybirlik Bu näme diýilýär. diýmek bolýar agzybirlik diýilýär buňa. Buň alamaty Dogry. agzybirlik. O diýýär menem ýesli 25 nada будет 25 kanada kişi ýa otaýda paýdu otursyn men ýeke sibet özüm gidip. svoýu çel dobýus diýýär. O bolmaz a ol ol bolmaz. Menem gidip öz çelime dobýuwat edip bilýän häzir. Ýo ýaňky Aljak indi meniň aljak bir watandaşlar menem bir minut menem bulary gepläp duran wagty çykaryp bilmeýän şo şoňa bir düşünäýiň bir men şular gepläp bolsun ondan sonra aýtsyn bolýa kitap men okamaly çykaýyn girjekle bar bolsa al diýip men şonda alyp bilýän men bulary sraz çykaryp bilmeýän şo zada bir düşüniňow alyň alyň diýip durýaňyz welin. Konstitusiýany okamaly diýe o zat. Konstitusiýany Türkmenistandan bara maňa tapyp okap bersin şol. Kitaphanadan tapyp bersin maňa konstitusiýany men alyp okajak şony. Türkmenistandan konstitusiýany tapyp okap bersin aňyňy ösdürmeli. Internetiň normal gepleşip bileňok öýüňdäkiler bilen. Youtube açyk bolsa Onsoň bara bu çaka Türkmenistan aýaga galyp gitdi. Kitaby nirden alyp okajak diýsene. Şony aýdyp otyryn kitaphanadan Wah, tapyp bratok bersin. eýleki geljekleri alaý men çykaýyn maňa jaň gelýädä ýenede. Bolýa bolýa Esko bolýa bolýa sag bol inim. Bolýa Sag ýene bol. gelerin häzir täzeden. Aha bolýa. Bolýa. Sag boluň edýän işleriňiz üçin alyp barýanyňyza menem daşyndan garap duramok goşulyp durun ýene diňläp durun ýaňky ýaly E şo şoda bizler bespantolar hemmemiz üçin gire bizler bespantolar hemmemiz giren wagty men girjek bolýan seljeren kim näl gepleýär kim näl gepleýär şony Bizler hiç seljerip durun haýsy men. watandaşlaryň bar hiç haýsy goşulmasyn olar etjek hezilini etsinler iýsinler içsinler syçsynlar hä Keýp etsinler o hiç kim hiç zat diýmesin maňa degmese o maňa degmese boldy de. Ol eşek ol eşekde ýüküm ýok ýykylsa habarym ýok. Şony etjek bolýa ol. Köp bilýä ýaňky ýaly şakgaly. Almasana ol ýaly meň dawlenýam galyp gitýä Arsen. ýaňky gepläp oturan. Aý ýok indi şon ýaly bir meni alyp durmasak bolany ýokda. Arsen hoş geldiň. Hoş bulduk selamünaleyküm. Waleýkim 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 salam. Aýdyber Arsen. Aýdyberiň. Menem aýtsam menem ýaman görersiňizle. Indi smotrya aýtjak Dogry, zadyňa dogry. primерno senem ýaňkyda gelip o ýaňkynyň aýdyşyda gaýda otursaň hemme kim ýaman göredi. Ýok ýok. Ýöne men dogry hakyky Allah bar. Ne ne siziň tarap ne onuň tarapynam hiç kimiň tarapynam garşy garşy däl ama men haky haky gürlejek. Näme haky wam может eğer düşünen adam bolsa özleriniz we özlerimiz üçin. Oam näme? Bu bilen bolsaňyzlar peýgamberlerden soň äwliýalar keramat sahibi, alymlardan hem camideki imamlar bar ya namaz okatýan. Onlardan hem büyük keramat sahibi peýgamberler, peýgamberlerden soň äwliýalar gelýär. Türkiýede Kıbrysda bolup geçen äwliýalar bu hak Allah aýet hadisden bu zatlar, aýet hadisden. Indi men bunu demek isläp Men sizleri zat etjek däl, ýa men olary-da gollajak däl, ýa men sizleri aşaglajak däl, ama men dogryny aýtjak, boýnumdan gitsin, soň özleriňiz bilersiler galan. Näme diýýär şonda, näme diýýär? Wagyzda men şo zatlary kän eşidýän, diňleýän, elhamdulillah namaz kylýan bäş wagt, men eşiden zadym boýnumdan ýetirmesem, ertir bir gün kyýamatda ýakaňdan asylyp, ä bilýän eken bizere söylemedi, Eger biz bizer bilsek şo zada emel ederdik dep, soň menem kurtulamam ýaňky. O ýüzden näme diýe? Syýasata goşulma diýe. Näme üçin? Öncesinden bunu söylen Kuranda bar, aýet bilen bar, aýet bilen geledi. Haýr estaizu billah hayrihi we şerrihi minallahi taala diýe. Näme o demek näme diýmek? Haýyr da, haýyr da, kötülik de, mesela agaçdan bir gury ýaprak da Allahdan bir rugsat gaçmaýar. Näme diýýär? Hazraýyl aleyhissalam çüwiniň janyny bile diýýär, Allahdan rugsatsyz alamam diýýär, alyp bilmeýär. Ýöne emir gerek. O ýüzden näme demek isledim? Ýene Kuranda gelýär, Allah Taala birini padişah etse diýýär, tüm dünýä diýýär, dünýä bir ýere toplansyn diýýär, şony kimse indiremez aşakdan diýýär. Allah birini diýýär, fakir, rezil ederse diýýär, tüm dünýä tüm dünýä toplansa diýýär, şu ony zengin edemez diýýär. Ben näme demek isledim? Eğer diýýär, syýasata goşulsaňyz diýýär, syýasata goşulsaň, bu äwliýanyň gepi. Ölüp gitdi. Syýasata Aka, goşulsaňyz, Karan- dur indi, dur indi, bir, bir minut, ine, gepiň tümmeki geldi. Ýok, Syýasata, köp o ýok, uzak dur indi. oturman bu ýerde hem 10 kişi karaşy oturan tappa Boldy, tappa boldy, tappa aýdyp geçen eke ene şony kitedelde haýyş sizden bara. Boldy, Karan, syýasata goşulsaňyz diýe, syýasata goşulsaňyz diýe, Alýo. alar diýe, içeri Görmez. atar diýe, hiçbir şey elinizden gelmez diýe, Aý, onu diýe kitap da bar, sadece bak, dostum. a, onu diýe, onu diýe sadece diýe Allah'ın iradesi değiştirer diýe. Allah'ın iradesi. Allah'ın elinde o iş diye. Sizler böyle yaparsanız diye ö- kendilerinize kötülük gider diye. Kendilerinize olar olacak diye. Hiçbir şey yapamazsınız diyor. Onu demek istedim. Alo dostum. Alo. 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 Aýdyber, O aýdyber, haýsy aýdyber. kitapda bar? Gelýä. Haýsy şerihatda bar ol? Nämede var? Haýsy şerihatda bar ol? Haýsy şerif şerihat Va, değil. e, vatandaşlar karaň ine ikiňizler hem degişli ine bu syýasata bu bara e, nimeni koşmaly haýyşlardan bara sizleri bir çykaryp nime diýim başgalaryny alyň-da. Boldy Biz boldy. e, nime nime etdiňizler bara izwinýaýs koneçno ama syýasata Dinde garaşdyrmaňlar onýa bu zat işleri. ýog-a. Heh, din dinden Dinde onýa syýasata. zat ýog-a, syýasata goşulma zady. Allah adam ryskyňy berýär, işleseň berýär, işlemän ýatan ýerde saňa rysk berenok-a. Senden senden hereket menden bereket diýen ýaly-da. Ya, e, ýanki tormuza gara indi neme diýdi. Yo, maňa kara watan üçin her girene bara bir sögünmeseň bolmady dogan. Kay Ýok, meýli kaharyň girip geledi. şonuň üçin Resmen menem menem şonuň üçin çykardym bara. Din bilen syýasata girip İşte o kaç şoňa bir jogap berjek-de, şo dinçiye. Maňa gara eşde oturan bolsaň, sen iki dindar normalny ýigitleri ene şo ýüzüni ýuwup oturana hökümediň wahabist diýip türmede ýok edip oturan, et diýemedili oturana. Senem Ýetmiş bararsan agyr meni. Hawa, senem barasan bolşuň şu bolsa, normalny bolup gidesen. Senden bara hemme diniňi ne şunu kitek aýagyndan kakyp kakyp alyp çykararlar bara. Soň oý. Afganistan, Afganistan ya e, nime yine şolaram musurman namaz okudu. No şolaram всю жизнь uruşýan bar, atyşygy bar. Yani musurman kendi kendisini koruması lazım. Ağzı bir olması lazım. Sen nime de olsan bir yere geldi o. Nime ne Dogry aýdýaň şurada watan e, üçin. Bu e, şol Korkudan da göz Türkmenistanda näçe oglanlara sakgalyny aýyrdyp, sen wahabist diýip näçe şu oglanlara basdylar men kor, kork, aýtmaga. Diýip korkudan da şaýat men saňa. girenler de korkudan girip to dini koşadı yan kitekke samsyk gireden menin günüm gül ýaly tut todur Sen vah en bilet sen men prost Meli kimliğimi meli bilsen efirde aydasan sühüne oturmaly bir meni nime watan üçin gerekmidi. Şu user şurada sen e, kimliğimi Aý nemeler bilsen girjek. aydasan bu Antalya'da keyfe Girjek. dotmuş. Diýjekler we Gir, salsyn. Menem boldy boldy keyfe meli ellerimi boldy. açtırsa gözüne garadı o. Yok ay çakzadyňy ay tap tup bir meni da bunu kitak uzaltryp adamlara hazır indi Esko hany zapros goýber. Oh, her hili adam göresen var ya kelle organ bolasan balnoyan bolasan böyle abi. Yok kesel o Salam yanki giren aleyküm. var ya, o bir de bu e, yine bir bratok var e, Kakivo Mehmet şu bir zat deyip giriyor Ay ya. vatan üçin agam sögünmeseň bolana oýdan ýermi ne bolduň gerek? Allah Ey şayat var ya bir ben minut sana bir bir şey minut söyleyeyim. nime Çarro'dan vatandaşlar. Yo Ma Bagtyýar karaňlar ne şurada agam dinle. ne Eziz bolýan olsa efir açsana gaýrat et var hazır e, adamlar gel mehmanlar gelmeli de. Hoş mu ben efiri kapatmasam bolan yok. Sen bu efir hem açar içmem bolmasa. valla He. Yo men Yok yok bir içki iki içmek minut bir zat içmek yok. diýjek boldum da Şu Bagtyýar. kaç Yo men ben içmez. Yok men yok men men düşmemenden farkatda duram. Ee, yok mu şu tane Evet. efir çakal yok mu vatandaşlar bu çıkın kan ortaya. Ay bölek bolmaly, ay bölek doganymyz bolmaly, Zarina Ay Taýynowa bölek bar. var son kim var da Bara, ne me Meryem bara apa ne nesibi. Zarina var Meryem Zarina apa, Aa, Zarina Taýynowa. Ay bölek Türkmenistan doganymyz bar. Türkmenistan var. Yok yaş çek geldi ya ay bölek. Zarina Ýok ya ya. e, ne me Meryem apa bir açınlar kanı. Zarina Taýynowa siz açaýyn. Men açyp Ay bilmeýän. böyle açıp bilmeyen de galiba o da zannetmeyen işi vardı. Meryem Watan üçin agam sen bara hem efirde bara birinjilik bilen girýäňde adamlara at dakýaň, şeýdibem bara öýjükdirýäň, beýtme ho agam. Yok bak Sögünýän. kardeşim Eziz Me, şu nime içerdiğin vatan adamı üçin ey giriyor ya biliyor vatandaşlar musun? karan İçerdiğin hazır adamı o girse gelmeli adamlar çepek var. çalıp Ben köp uzadı bilmen hazır e, efiryen primeni yüzünüze kapatsam am bolmaz. Şonun için bir gayrat edin efir oldu Boldy oldu açacaklar boldy. bar bak bolsa bırak şona pro geçinler. problema Biz e, problema biz yok abi bırak Boldy. sen Zarina sen efiri Taýynowa. açandan ben sırada bana ettim bugün Bolmanda bir bayramçılık kişi var görýär. yüzünü sakalları alıp Zarina bakmışım. Ataýewna açaýda Boldy diýeliň boldy. hem açýar Zarina Taýynowa. Biz goldaw berýäs Zarina Taýna gapdalymyzdan gel. Çagryl beg men Eee açyp bilemok efir dogrusy Gormanda dogrusy basyp men çykdym. aňlamıyorum nasıl Bolýa Esko bolýa. Watandaşlar obijatsa etmeňler gaty görmeňler o meniňem işim çykyp dur primernä her günde şuny ikitäk on bire çenli edip bilýände ondan sonra on birden soň işim bar meniň bir sagat. Boldy brat spasibo te. Boldy boldy watan üçin a ne obijaytесь конечно no Ne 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 at duşi. Dostlar 2 sagat primernä käwagt 3 sagadam edemiz sizlerem Her kim düşünjek her bollar meniňem herkes meniňem sen tek işlerim bar düşünip günde bir saat iki saat açsa da Allah şayat her şey düzele gidecek. Inşallah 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 bara. Umydymyzy Daway. ýitirmäli watandaşlar. Daýçy watandaşlar hemmäňize gijäňiz rahat bolsun. Hawa efir açjak bar. Watandaşlar efiri kapatýan bolýama? Meň takipçim az diýe. Myhman geliň gürleň özüňiz. Bolýa watandaşlar çykdym men dawaýçy iyi gijeler. Gijeňiz rahat bolsun.